Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin habir. Alla ta'budu illallah inneni lekum minhu nezirun ve beşir. Ve en istagfiru rabbakum thumma tubu ileyh yumetti'ukum meta'an hasenen ila ecelin musemma ve yu'ti kulle zi fadlin fadleh ve in tevellev fe inni ahafu aleykum azabe yevmin kebir. İlallahi merci'ukum ve huve ala kulli şeyin kadir. Muhterem musulman doganlarym, Allah Taalanyň ullakan ihsany bir bahana bilen ýamaşdadan bir az wagt işlik taki diniň hakynda, diýanatyň hakynda ol bir zat ki dünýä ahyratyň nejaty şoňa bagly. O näme din? El-ýewm ekmeltu lekum dinekum. Allah Taala Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň ahyrky hajynda Hajjatul Weda, ahyrky haj. Şu hajda Allah Taala elam edipdir. El-ýewm şu gün ekmeltu lekum dinekum. Diniňizi kamil etdim. Kamil din, biziň dinimiziň kamilligine bir zerre şek ýok. Ýöne gürrüň şoň üstüne ki, şo kamil din meň ýaşaýşyma kamil gelmeli. We şo kamil dinden kamil düşüm meň ýaşaýşyma gelmeli. Otam şoň hakynda oturşýas şu wagt. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum kelime-i la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny aýdanlaryndan soňra olar bir zady boýun alypdyrlar. We şo boýun alan zadynyň üstünde-de şola kamyl suratynda durupdyrlar. O näme diýip? Çünki olar boýun alypdyrlar. Adam wagty bir zady boýun alsa, şo boýun alan zadynyň üstünde durýar. Emma käwagtlar bolýar, adam bir zat aýdylypdyr, tarapyň maksady başga bir zat, o-da şondan başga bir zat düşünýär. Ol ikisiniň arasynda tezat döreýär. Aýdan başga bir maksat bilen aýdypdyr. Düşünen başga bir zat ondan düşünipdir. Soram oturyşlaryndan, ýo men beý diýdim, ýo sen şeý diýdiň ahym, ýo bam men menzurum şeýledi meň, şu forumdy meň. Om arasynda ahyr soram bir tefahuma ýetmeklik mümkin, ýogsam arada tezat dörýär musulman dogan. Şu kamyl din eger ýaşaýşa kamyl girse, set derset musulman doganym dünýä ahyret abat bolýar. Şu wagt şu biziň öz jamamyzda az bir adam tapylýar. Men kän ýerden soraýan şuny. Gürrüň berýän, gürrüň berýän, gürrüň berýän, aý falany, sen ýaşaýşyndan razy adam şu wagt çenli gördüňmi diýende, şuňa jawaby musbet tapmak kyn höwre. Hawa men bir adam gördüm, ýaşaýşyndan ýöne elhamdülillah diýmek diýä-da, ýöne Hudaýa şükür diýmän gürrüň dä. Seň ýanyňa gelende zendigisinden wagan esas rizaýat etsin, galben, ba tamamy wujud, Öz zendigini esas rizaýat etsin musulman dogan şi beter beter gyn bolugly. O näme diýip? Allah Teala şi mübarek dini bize iberipdir. Şi mübarek dine amal etmekligiň gybalynda da Allah wada beripdir. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Aýany men sada terjime edeýin. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa näme bolar diýipdir. Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hatmin hatmin meni Allah şol erkege, şol zenana, şol hanawada, şol mejmua, şol mähellä Allah men pakize zendegi şu dünýede berjek diýipdir. O dünýäň gürrüňi we lenezziýennehum ejrahum bi ahsani ma kanu ya'malun o dünýede o da hiç bir irati o da kullen tezmin emma şu dünýesinde Allah Taala hetmin hetmin men şoňa berjek diýipdir. Emma sen şu gün görýäň şu pakize zendigini tapmak kyn. Ertden agşama işlenilýär, ýyly 10 aý işlenilýär. Olaýdan olaýa, ýöne şi. bir men zindigimden razy ba tamam wujud özi zindigisine esasy ryzaýat etsin, mutäessifan musulman dogan şi tapmak kyn boldy. Şi näme delil? Şi näme delil musulman dogan? Şi şuňa delil. Ki Allah diýip durdy, Allah näme diýýär? Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, mu'min bolup ýaşasa. Men şoňa hetmin, hetmin bir pakize zendigi musulman dogan berjek diýipdir. Biz biziň dinimizde kemçilik ýok. Ol adam ki meň dinim islam diýe. Ol adam ki meň kitabym Kuran diýe. Ol adam ki şu din meň dinim diýip du. Ýene şu din men dindarym bilen dini kabul etmeklik bilen dine görä men ýaşap ýa diýmeklik bilen ýene musulman dogan şu arameş zendigide görünmese Şu nämä delil? Biziň dinimiziň kemçiligine delilmi? Ýok. Din kamyl din. Şu şuňa delil musulman dogan ki şu kamyl din meň ýaşaýşymda kamyl ýok. Allah men berjek diýipdir ýöne. Şu kamyl din eger ýaşaýşa kamyl gelse, musulman dogan set derset şu dünýede bir jenneti bar, bir aramyşy bar, bir sukuny bar. Allah şony ýöne men berjek diýmäpdir-de. Felenuhyiyennehu hetmin, hetmin meni Allah şu dünýede pakize zendigi berjek diýipdir. Osa musulman doganlar şi nusgaýy hoşbagty işi. Kilidi hoşbagty işi. Näme etmeli? Şu kamyl din, ýaşaýşa kamyl gelmekine zähmet çekmeli. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok diýip. Türkmen şu gün bar öz aramyzda. Kefi ýarty keplenilýär-de, dok garna döwlet ýagar diýipdir. Diýip, hem şu gary iýmelinden ha. Dok garna döwlet ýagar, şoň yzynda bir kep bar. O türkmen aýtmaýar şony, umuman şu wagt keple ýarty ýurta edildi. Dok garna döwlet ýagar, boş garna hikmet ýagar diýipdir diýýär. Garnyna gadar sen öz bir halysy taadyl bilen Kurana sünnete mutabyk kän zyýadalygy ýetmeseň seň fähmiň, derkiň, zekawatyň hotba-hot güýçlenýär şol. Ýatan ökde iým ýok, hetmin işlemeli. Oňa gürrüň ýok işlemelidigine. Emma yzyna bir kep bar, ýatan adama din ýok diýýär. Şu idi aýdylman galýar biziň türkmençiligimizde şu wagt. Bir dereden ýalkaryn etdir diýýär. Bir dereden ýalkar, bilansat bagyşla, namaz okyman gezipýär. Namaz jamat bilen işi ýok. Din diýýän bilen işi, aý bir dereden ýalkaryn. Bir dereden ýalkaryn, yzynda ýene bir kep bar. Bir dereden gargaryn etdir diýýär. Şular tamam mefahimi Kurany ki biziň gadym ulamalarymyz şuny türkmen nakyl edip çykarypdyrlar. Bir dereden ýalkaryn, bir dereden-de gargaryn. Pygamber sallam hadysynda gelýär, bir zenana fakat bir pişigi daňypdyr. Bir pişigi. Bir pişigi daňypdyr, o zaman goýbermäpdir diýýär. Ki gitsin özi düzüň haşeratyndan ondan bundan iýip-de baran janyny nejat bersin, diri galsyn, ýok, daňypdyr, goýbermäpdir, şu derekli Allah ta şuny jähennem oklady diýýär. Bir dereden gargarynýan şi. Bir dereden ýalkarynypdyr diýýär. Hä, bir zenana, bir zenana. O-da fahşa mübtela bolan zenana bir iti görýär ki suwsap dur. Şoňa rehmi inip öz suw içenden soňra ýa şoňa men şoňa suw berip şony näme edipdir? Suw beripdir. Allah Taala şo zenanany iman bar jaýynda. Ýöne kä günäkärçilik şyjagaz eden işinden hoşy gelip Allah Taala şony bagyşlapdyr diýýär. Pes bir derden ýalkarnypdyr-da entejik sogap işe ýabyşmaly diýip aýtdygy. Bir derden gargarnypdyr, entejik günä işden, heý Allah şundan tutsa tutamaly-ha, şundan gewräni çekmeli diýip aýtdygy. Emma bu wagt näme bereks boldy. Bir derden ýalkarn, halan iş edip gezipýär. Bir derden gargarnypdyr-da şo. O taýda aýdylmaýar. Ozan musulman dogan bar ahim eger fähm dogry gelse ynsana, Diniň hakynda dünýä ahyretimiz abat boljak. Ozam şi diniň fähminde bara, şi kelemeýe la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny eger düşünilse bir şah kilitçi. Zendigiň hoşbagtynyň şah kilitda, muhtelef kilitler bar, emma bir şah kilit bar. Eger şu şah kilit seň elinde bolsa, saňa her ýerde musulman dogan şu ýol açylýar şu bilen. O tamam pygamberleň da mebnasy şu kelimä görä bolupdyr. Kelime la ilaha illallah adam sefiyullah bolupdyr. Hessi evveli kelime hiç wagtda taryhy enbiýada öwez bolmapdyr. La ilaha illallah Nuh nebiyullah, Nuh neciyullah bolupdyr. La ilaha illallah İsmail zebihullah. La ilaha illallah İbrahim halilullah. La ilaha illallah Musa kelimullah. La ilaha illallah İsa ruhullah. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Aleyhimussalatu vesselam. Hepsi evveli kelime hemme peygamberler gelip şi La ilaha illallah'ny açyklap aýdypdyr musulman dogan. Ondan Kuranyny sen açyk gözleýäňde muhtelif aýatlar bar. Allah Taala şony açyklap açyklap aýdypdyr. Laqad arsalna Nuhan ila kawmihi faqala ya kawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gaýru. Nuh aleyhisselamyň dawaty. Ya kawmi ma lakum min ilahin gaýru. Allahdan başga size ilah ýok. Hud aleyhisselam şony aýtýar. Wa ila adin ahahum huda. Kale ýa kawmi i'budullah, Eý meniň kowum Allany ybadat ediň. Ma lekum min ilahin gaýru, şu Alladan başga ilah ýok diýýär. We ila semuda ahahum saliha, Salyh aleyhisselamyň dawaty. Kale ýa kawmi i'budullah, Allany ybadat ediň. Ma lekum min ilahin gaýru, şu Alladan başga ilah ýok diýýär. Dawa nämäň üstüne? Şu la ilaha illallahnyň üstüne. Şu kelime kelime iman. Sure vel asr bir hulasa terin sure Kur'an. Üç tane ayet. Ozam Imam Şafii rahmetullahi aleyhin rivayetin men tefsir Kabilide okudum. Eger bir musulman, bir insan şu kelimeni şu la yankı sure vel asri eger düşünse şuna görä de amal etse Şol adamyň dünýesi abat boljak, ahyretde abat boljak musulmanlar. Kafi işi hoşbagt eden üçin edipdir. Bes sure vel asr düşünmeli. Şuny düşünseň, galan hemme zat eliňe geljek. Allah Teala suranyň başynda gasam içip aýtýar. Kuranda muhtelif mezaminler bar, belli-belli metlepleri Allah Teala gasam içip aýdypdyr. Ynsanda da şeýle da şu. Gadym biziň türkmenlerimiz näjürdi bilýäňmi? Aýtýan kefi dogry-da bolsa, hak şo bilen 5 gektar elden gitjek bolupdy ha. Külen haky ýanjak bolupdy. Gasam içseň berjek diýilýär-de. Men gasam içjek diýdi. O hak sen bilen, ýok men gasam içjek diýip aýtdy. Şu gadar türkmen gasama owal ähmiýeti barmyşdyk. Bu adam şeýle, şu wagtda şeýle bolmaly, ýagny hakyň hak bolsa, Kasam içeniň aýby ýok. Ýöne biziň türkmen ilimiz şygadar antyň hakynda ähmiýeti barmyşdyk, şon bir adam ýalan allapda ant içse, şonuň nesline şol zerer berýär musulman dogan. Nesline zerer berýär. Käte günäler barda, yzyňa-da bar ahim bir täsirde. O zaman Allah Teala kasam içip aýdypdyr. Biz kasam içýäs haçan? 24 sagadyň içinde bir tarap bolýar. Çöläş zadyň içinde bir tarap bolýar. Käte adamnyňky bir aýdan bir bolýar. Käte adamnyňky bir ýyldan bir bolýar. Gasam içýärsiň. Haçan gasam içýäň? Bir wagt bolýar, aýtýan kemiňe ynanmajak bolýar. Wallahi görne diýdiňmi? O tarap ynanýar. Gasam içdi diýýär. Bir wagt bolýar, ýok. Ynanyp dur tarap. Emma sen şoňa öňküden käräk ynandyrjak bolýarsyň. Wallahi görne diýýäň, tarap öňküden öte gaýymrak ynanýar. Her ýerde, her ýerde näme? Gasam içdi diýýär. Otam Allah Teala da Kur'anda muhtelif mezamirleri kasam içip aýdypdyr. Näme belli etýär? Şi aýdylan gürrüňiň ähmiýeti beter göňde. La uqsimu bi ýewmil kyýame. Allah men kasam içýän kyýamat güne. Wa la uqsimu bin nefsil lawwame. Men Allah kasam içýän ynsanyň nefsi melametker, ýani wyždanyna. Aýahsebul insanu allan nejma'a izame. Aýa ynsan güman etdi ki, biz şoň tüňklerini üýşürmermika diýip, ýa maşadan direlmer diýen, direltmer diýen güman barmy ynsan? Allah gasam içip men direltjekligimi aýtýar, direltjekligini aýtýar. Gasam içip, gasam içip. Sure we Şemsde Allah yzlyn, yzlyn ýedi tarapa gasam içipdir. Ýedi zada, Weş-şemsi we duhaha, wel-kamary iza talaha, wen-nahari iza jallaha, wel-leýli iza ýagşaha, wes-semai we ma banaha, wel-ardy we ma tahaha, we nefsin we ma sawwaha, Kuranyň hiç bir ýerinde men şuny göremak. Ýedi zada gasam içip yzlyn-yzlyn Allah Taala ynsanyň nefsine, we nefsin we ma sawwaha, ynsanyň nefsinde näme halat bar Allah Taala ýedi däne gasam içip aýdypdyr. Ynsanyň nebsinde näme bar? Nebs diýen ynsanyň ruhuna diýilýär. Janyňda Allah biziň wujudymyzda Allah Taala iki zat goýupdyr. Fe alhamaha fujuraha. Telekelik telekelik etmekligi goýupdyr Allah Taala wujudda. Wa taqwaha Allahdan gorkmaklygy da goýupdyr. Akyl beripdir, ygtyýar beripdir, kitap iberipdir, pygamber iberipdir. Oňa Allah Teala kad aflaha men zakkaha her kim şu öz nefsini, nefs wujudy nefsini günäden arassalasa, bed ahlagydan, bed ameliden, awal başdan bed imanydan ýa nauzbillah bi imanydan arassalasa, ol bedun şek hoşbagt boldy diýýär. We kad khaba men dassaha bedun şek betbagt boldy ol adamy ki öz wujudyny näme etdi? Günä bulaşdyrsa diýýär Allah Teala. Indi bir metlep ştada sure vel asrda. Asr Asyr diýdigi näme? Ikindi diýip aýtdyk. O muhtelif tefsirler bar, zamana diýip aýtdyk. Zamany Resulullah Allah Taala kasam içipdir diýýär. Sadaja tefsirini tutaýly, asyr şu ikindä diýilýär. Gün batyp barýar. Gün batypdyr şu wagt. Günüň batmaklygy, dogmaklygy, batmaklygy, dogmaklygy beter bir ulakan mesele. Ýöne ezbez keşi gidip gelip dur, gidip gelip dur diýen bize bir at diýje zat bolsa, gün dogdy, batdy, dogdy, batdy biziň hyýalymyzda däl. Allanyň her bir nygmaty şeýle ha. Men şo kepläp dur nawada. Diliň aşagyndan tüýs çeşme gaýtdyrarsa joşup duşy. Hemmejigimizde şeýle. Eger şyň nygmatlygy haçan ýadyňa düşjek? Bir iki daýygaşy gorysa. O şonda ýadyňa nygmatmyş diýip bi. Ne? Doldy, ýuwdup otyň-da. Aşagyndan tüýs çeşme goýup durlar. Gözüň içindäki şor suw haçan şor suwunyň şorlugynyň ähmiýeti boljak? Eger şu gözüň içindäki suw süýjüse, adam gözi kör bolýar diýýär. Şonda şoň nygmatlygy ýadyňa ýadyňa düşýär. Peşew dehret külli wujudynda oň süňkünde gan aýlanyp dur. Eger birçe däne muýrek kur bolsa, şonda ýadyňa düşýär, hä şurada çyndan bir nygmatmyşdy kabyl. Nefes görýän gidip gelip dur, gidip gelip dur. Nefesli haçan ýadyňa düşýär nygmatlygy? Bir wagtda bir teňki nefes tutsaň. Gözüň gyryp dur, Allah bilýär şuň günämiz näçe müň sene göz gysyp açýaň. Şu gözüň kirpiň gidip gelmekligi haçan nygmatlygy ýadyňa düşse, bir etek gaçsa şeýle, indi maňa göň galanak. Gözejek bolsaň şeýle gözeme bolsa bilýäňmi? Bir gezene şeýle näme diýýäň-aý? Işiň barmy? Mundan soň ýamaşaň gaçsa. Bu gapdaldan biri gelse, näme diýýäň-aý? Kim sen? Şonda nygmatlygy ýadyňa düşjek. Nemetaý ferdi bula. Nygmat elden gidende o tarap günüň şondan narahat. Aý beýle, aý şeýle, aý beýle şeýle. Gije denep denep ýatýa. Gije saat 12-de bir diş agyrsa bar-a. Iki sagatjyk diş agyrasyn, hiç zat gerekýä, dişiň owasa bolýar diý. Diş agyrdan adam ölmez, soramana hiç kim gelmez, näme ulyp ýatyň? Dişim agyrýar, eý gawy bolar özi diýýär. Hiç kim soranok da mahym. Dümewleseň soraýarlar, içiň agyrsa soraýarlar, aýagyň agyrsa soraýarlar. Soramana gelýärler. Ýöne diş agyr hiç kim soranok. O pahyr ulyp ýaty, şonda şoň nygmatlygy ýadyňa düşýär. Bu nygmat ferdi nygmat musulmanda, emma şu gün bar, gün batyp barýar, gün batypdyr. Gün barýar, ýagny nur barýar. Ýagny zindigi barýar. Eger gün öwürläp dogmasa, şonda şoň nygmatlygy ýadyňa düşjek. Gün dogmasa külen oksigen hatam. Külli küre zemin frizer bolýar, frizer. Gotby şemal, gotby junup gerekkä, külli dünýe frizer bolýar musulmanlar. Bir adam tapyljakkä, oturyp santigrad dereje ursun, näçe dereje bar zir sefre. Külli dünýe bar ahym zir sefre girjek musulmanlar. Gotb boljak küllen, doňjak hemme zat. Näme diýip gün barýa? Gün barýa, zindigi barýa musulman dogan. Adamzat görjek bolsa, görjek bolsaň iki däne nur gerek. Bir içerden bir nur gerek, gözüň nury gerek, bir daşardan bir nur gerek. Indi kim käwagtlar sen görýäň gije bir däne barkat bolýar. Om serfläp serfläp bar, şeýle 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 suw tapmaly. Gözüň bar, emma daşaryň nury ýok, göz görmeýär. Daşaryň nury bar, emma kör adamyň Hudaý saklasyn, içerden nury ýok. O-da göz görmeýär. Pes şu nury aftap, şu gün Allatagala şuny görmeklige sebäp edipdir. Zindigi etmeklige, külli nezamy hessiň aýlanyp durulmaklygy hemme zat bir-birine merbut. Emma şuň içinde ulakan bir nygmatyň biri şu gün. Wal asr, Allah kasam bolsun şu ikindä diýen. Kasam içip Allatagala bir zat aýdypdy. Innel insane lefî husr. Bişek ýeriň ýüzünde näçe milliard ynsan bar. Şulaň hemmesine Allah kasam içipdir. Set derse küllen ynsanyýet lefî husr. Betbagtçylyga çümügildi. Fi diýen lafz arabi dilde oňa zarf diýilýär. Güýä şu bir gap Külli ynsanyýet şi külli şine şedabet küre zemin şi. Külli küre zeminiň bir gap ynsanyýet şiň içinde ýaşap gezip ýa. Allah gasam içip aýdypdy. Wal asr gasam bolsun ikinde. Innel insan bidun şek ýeriň ýüzünde her jinsi insan ma lefi husr. Set de set betbagtçylyga çümügildi. Bir gasam içipdir. Bir inne biduni şek diýipdir. Bir-de lefi set-de-set gat'an ynsanyýete bir hoşluk ýok diýip Allah kasam içipdir musulmanlar. Külli ynsanyýete Allah kasam içip aýtdy. Hiç kime hoşluk ýok. Kanaat ýok, giňişlik ýok, aramyş ýok, asaýyş ýok, sükun ýok, hiç zat ýok. Nauzbillah, nauzbillah, hoşlugy nädip ýetmeli? Elhamdülillah Allah yzyndan diýip illa bir adamlar bar diýipdir. Kişi adamlara Allah Teala men hoşluk berjek, dünýede-de berjek, ahyretde-de berjek Allah Teala. Ol adamlar näme forma adam aklygymy, göklügimi, gyzyllygymy, taýfasyna görämi, tohum-tijine görämi, gatly heýkeli balasyna görämi, dilewarlygyna görämi? Ýok, bu zatdan gürrüň däl musulman dogan. Allaň ýanynda men türkmen, türkmen fap men tanytmadan çürim men türkmen. Muň Allanyň ýanynda hesiýeti ýok. Inne akramakum indallahi etkakum. Iňki sylaglyrak Allanyň ýanynda kim? Hudaýdan gorkýanrak. Hudaýdan gorkmaklyk näme? Şerigata amal etýän adam şol Allanyň ýanynda söýgüli. Bu beluç, bu türk, bu kürt, o bir zat. Bu zatlaryň hiç zatlarynyň ýaryşy ýok musulman dogan. Munuň Allaň ýanynda ýaryşy ýok. Nämäň ýaryşy bar? Şu tada dört zat aýdyljak, şu zadyň üstüne ynsany mähek gurýar Allah Taala. Meni sen özümize özümiz ärzeş bermeli. Awalkysy illellezine amanu we amilus salihat ikilenji we tewasaw bil hak Üçlenji, we tewasaw bis sabr. Dördlenji, dört däne syfat bar, dört däne ýagdaý bar, şu dört zat wujuda gelmeli musulman dogan. Jemaat tebligyna gitýärler dört aýa, gün oňşuň goýup gitýärler, zenan oňşuň goýup gitýärler. Dört aý nirden tapypdyrlar? Dört aý asyl Allanyň tagazasy dinden çürim dört aýa gitmekde. Ýa bir ýyla gitmekde, ýa alty aýa gitmekde, ýa üç güne gitmekde. Olar bir dogry amuzeşi Nämeden çürim? Şu dört zady öwrenmeden çürim. Şu dört zat jaýyna gelse, näme boljak? Mende şu istedat, lyýagat tapyljak ki, men özümi Allanyň gasamyň çykaraýyn. Merhele dowam, hanabadamy Allanyň şu gasam içen zadynyň aşagyndan çykaraýyn. Merhele dowam, jamaanyň şu betbagtylykdan çykmaklykdan baraky mende näme istedat dörsin? Öwçä hotsazy, dowamen hanabada sazy, Derzemli hot sazy, hanabada sazy, jame sazy, üç zada zähmet çekilmeli. Şu dört aý şu taýdan çykarypdyrlar. Bir fakat bir Kur'an taýdan bir eşarat da. Ýogsam Kur'anyň tagazasy musulmandan dört aýa gitmekde. Olar dogry amuzeşi. Dört aýa gidip geldiň, ýok, olar bar iş öwrenip gelipdir. Din ugruna gitmeklik. Otam gözegçe iman dogrulamaly. Illellezine amenu, iman. Imandan sonra Ämal gerek. Iman ämaldan soňra muňa diýerler bendegi, özüňe bir nisbet. Ondan soňra we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr. Jamaň gybalynda musulman dogan, men seň bir sibet wezifelerimiz bar. Awal iman dogrulamaly. Iman diýerler näme? Imanyň ähmiýeti nagadar göňde. Şygadar Allanyň ýanynda imanyň ähmiýeti göňde ki Ibrahim Halilullah, Allanyň Halili. Emma atasy imansyz geçensoň Ibrahim Allanyň Halili bola-bola, Allanyň dosty bola-bola çün atasynda iman ýok, Allah Tagala şoňa rehm etmändir. Iki däne pygamber nauzubilla zenanasy şu dünýeden kafir geçipdir. Kuranda Allah Tagala Onuň mysalyny imanly adamlara aýtýar, kafirlere aýdypdyr. Siz pikir ediň. Wagty bir adamyň özünde telep ýok, şeýle bir kanuny nobowetiňde sen barahym, hanabadasynda bile ýaşasaň-da, Allah Taala ony hidaýat etmeýär. Wa daraballahu matalan lillezine kafaru imra'ata Nuhin we imra'ata Lut. Iki däne pygamber. Nuh aleyhissalatu vesselam we Lut aleyhissalatu vesselamyň zenanasy. Kanata tahta abdeýni min ibadina saliheýni fehanatahuma. Hyýanat etdiler diýýär şu pygamberlere. Näme hakynda hyýanat etdiler? Düşeň hakyndamy? Ýok. Hiç bir pygamberiň zenanasy düşeginiň hakynda öz adamsyna, öz pygamber adamsyna hyýanat eden zady ýok. Diniň hakynda hyýanat edipdir. Pygamber pygamber muň ýanyna gelip ýa bilenak onuň biimanlygyny. Ol ahyr demde belli bolupdyr onuň biimanlygy. Pygamberiň zenanasy bolup, düşekdeşi bolup, Çaý-suwuny berýän, oglan-uşagyny saklaýan, gije-gündiz şuň ýanynda, emma çünki iman bolmapdyr, imanyň şu gadar ähmiýeti bar, Allah Tagala şolara rehmet etmepdir musulman dogan. Şu gadar bir möhüm mesele. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň ýakynjak-ýakynjak garyndaşlaryndan adamlar, şahsyýetler geçipdir ki, pygambere kömek edipdirler, kömekdeş bolupdyrlar. Razdar bolupdyrlar, syrdaş bolupdyrlar, şu gadar zähmet çekipdirler, emma iman bolmadygy derekli Näme bolupdyr? Allah tarapyndan kabul etmekdir. Küllen jami beşeriýetde, jami ynsanyýetde, jami nububetde küllen şu özi muhtelef muhtelef Allah Taala misallar aýdypdyr bize. Ki iman şeýle bir zat ki Allah Taala şu iman bolmasa seniň amalyňdan peýda ýok. Addi bin Hatim geldi diýe, radiyallahu anhu, Yahudi musulman bolupdyr. Addi bin Hatim dädesi Hatim Taýy, Hatim Taýy Ýaňky bir märuf bir däne taky adam ýokmy näme? Ýa Resulallah diýdi diýýär. A, a ahyrda musulman getir, musulman bolýar. O sulh Hudeýbeden näme soram? Ýa Resulallah diýdi diýýär. Atam ölmäkä maňa tabşyryk gitdi. Näme tabşyrdy? Kesen 100 däne gulam azat edersiň. Men 50-ni azat etdim diýdi diýýär. Atama peýdasy barmy? Pygamber başymy bulatdy diýýär. Peýda ýok. Metelul lezine keferu bi rabbihim a'maluhum. Keramadin işteddet bihir rihu fi ýewmin asif. Kafirleň amallarynyň mysalyny Allah Taala näme gurupdyr? Eýni bir kül diýipdir. Ot ýanypdyr, sönüpdir, içindäki köze sönüpdir. Näme galdy? Kül galypdyr-da. Gataňdak ýel gelse, küli külden şeýle bir çaşyrýar, şeýle bir çaşyrýar, aşagy tap-takyr bolup durýar. Kafirleriň mis amallarynyň mysaly eýni suratynda. E diýsem baryp bejepdir. Falany falan etdir, falany falan etdir. Hiç gaýsynyň ýarym ýal hesiýeti ýok Allaň ýanynda. Ta zamany ke iman bolmasa. Muny Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleý açyklap aýdypdyr. Imanyň ähmiýetini düşündirjek bolýar. Iki däne zenana bar diýýär. Iki däne zenana. Ikisini mesal urýar. Şu oturan jamatyň gaýratly hemmejegimiz gaýratymyz imamyz jaýynda. Hiç kim şu meseläni kabul etmeýär. Men burada oturlan bar, siz Jergiran tarapda. Ol özi bir tarap meniň gürrüňdeş boldy. Oňa bir waka peş geldi. O diýdi, Hafyz menden heýran diýdi. Näme diýim Allah Taala imansyz bagşlajak ýa diýipdir. Şirki näme Allah Taala bagşlajak ýa diýipdir. Şirk ýani muşrik ýani imansyz. Allah şu näme bagşlajak ýa diýipdir. Maňa bir sual şydy diýe. Om soňra maňa bir waka, şoňa bir waka peş geldi. Maňa belli boldy, aga şuny bagşlap bolmaýar şuny diýip. Allah kafirden, muşrikden amal aslan kabul etmek adamyň şu wagt özi şony kabul etmeýär. Mowlana Omar Serbazy rahmetullahi mysal berýär. O dedi iki däne zenana bar diýe. Bir zenana o näzire adamsynyň iýjegini, içjegini, pişirjegini, düşürjegini gije gündiz adamsynyň hyzmatynda. Gije gündiz hiç bir zady ýok ki şu diýenini etmesin. Emma Hudaý saklasyn bela nisbeti hazirin şu zenanaň bir çetýän işi bar diýe. Näme etýär diýe bilýäňmi? Adamsynyň dostundan baryp bir zat dileýär diýe oglança. Onda gözüniň gyýagy bilen gözleýär diýe. Onda-da bir zat han tamaşa diýýär. Onda-da bolar diýip diýýär. Meni seniň gaýratymysyň kabul edermikä şoň hytmatlary şu hyýanaty belli bolandan soňra belkol ýere dökülýär dämi? Gije-gündiz hytmatda ha, emma şujagaz hyýanaty ki biziň dostumyza gözleýärmiş jogaby, o bilen-de irtibaty bar. Oň-da gapysyna barýar. Ondan-da bir zat dileýär. Hiç bir musulman ynsanyň gaýraty jyn kabul etmeýär ki, şu zenana men saklaýyn. Emma başga bir zenana bar diýýär. Jeň demeň hemişe künnük, dekmeç, süwürgiç, aňry, bäri, etek göň, zol, gyrdym-gyrdym arada. Häli şuny gürrüň bolup dur, ýöne erkek adam şuny bilýär diýýär, şuň ýüregi men bilen. Maňa düşegimde hyýanaty ýok şuň. Her näme etse etýär, ýöne ýürek men bilen. Şu ikilenji zenana saklanylýar diýýär. Awalky zenana saklanylmaýar musulman dogan. O dost-oglana şony aýtýar, Hudaý saklasyn belasbet hazyrin, şo musulman dogana şyparyn bir muret piş gelipdir, oň zenanyň üstüne birden töhmet sürüldi. Nahak. Osam o gürrüňde jaý boldy. Şeýle-şeýle bolupdyr. Bu oglanda şoňa ynanylyndy. Indi şu zenana aýaga düşüp haýyş temenna men etmäýin, eden bolsam galat etdim. Awala edemah. O aýdylýan kep ýalan. Bar edemok, galat etdim, ýalňyşdym men. Öwürläp şu töhmet jaýda men barmaýyn. Her näce haýyş temenna etýä. Men şony ikirýarlama gaçdy, hä, şu Allah Taala şirki bagşlajak ýa diýipdir, bi imany bagşlajak ýa diýipdir, bi imandan hiç zadyny kabul etjek ýa diýipdir. Şu şuň gürrüň musulman dogan, ki ynsanyň da gaýratçyny kabul etmeýär. Biz öňçe şu imany dogrulamaly. Imanyň yzyndan näme gelýär? Ämal gelýär. Iman ämal dogrulaýar. Iman geldimi, şu öwde pul israf barlygy bar. Öwde pul israf, pul israf bar diýerler. Bir oglanjyk maňa işaret edýär. Öwde pul israf bar diýýär. Bir adam jüret etmeýär. Menden şoň içinde ki kemermese men şeýle geçip gideýin. Näme etdirýär? Ynam etdirýär. Allaha ynam, kyýamata ynam, jennet jähenneme ynam, ölenden sonra direlmeklige ynam gelsin. Namaz galsyn, namaz jemaat galsyn, hijap galsyn, din diýanata galsyn. Bu boljak zat däl musulman dogan. Her kim ämalynda zeýif, näme zeýif şoň? Iman zeýif. Her kim ämalynda gaby, imany gaby. Ýöne gürrüň bar musulman dogan ştada. Şi biziň öz türkmençiligimizde bir siri kepler aýdylýar. Aslen marahim ýani beter najur kepler. Şu aýdylýan kepde şundan şim aýdylýar. Kim meni seni musulman dogan şu günki gün şu la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny biz düşünmän aýdygyl. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum şu kelemäni düşünip aýdypdyrlar. We şo zamandaky kafirler, müşrikler de şola düşünip aýtmapdyrlar şony. Gürrüň şuda-da. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhu musulman bolýar. Mekge bir welwele düşýär. Faruk Azam. Omar ibn Hattab razyýallahu anhu musulman bolupdyr. Kafyrlar başagaý näme etmeli, näjür etmeli? Şondan Umeýýe gaýtdy diýýär. Walid ibn Mugaýra hawa. Başlyk bolup diýýär, Sanadide Kureýşe diýdi, ýör gideýli. Niräk? Ebu Talybyň ýanyna. Ebu Talybyň ýanyna geldi diýýär. Otam şondan Ebu Talybyň ýanyna gelip gürrüň etdiler, şeýle şeýle, şi agaň oglunyň hakynda hem bir zat diý. Näme boldy meger? O küllem Mekgäň bähem uruldy. Gürrüňden sen habaryň bar ki, gulam öz arbabyň diýeninden ak. Zenany atasy bilen, adamsy bilen urşupdy, ogul atasy bilen urşupdy. Küllem Mekke derhem berhem, sen şu beraderzada bilen biziň aramyzda Sen gyzabat et diýdi. Oň Pygamberimiz adam iberdi diýýär. Git gel diýip aýdyň. Pygamberimiz geldi diýýär. Otam Baraderzade diýdi diýýär. Abu Talyp aýtýar. Şeýle şeýle inäle kem gowumyň gelip du, gowumyň başlyklary gelip du, senden bir däne tagazasy bar, beter bir gapdalda ýykylyp gaýym tutma diýdi. Mada ýesaluni? Menden näme isleýär bular diýdi diýýär. Onda olar kepdediler diýýär. Ke gel, sen bizden ne el çek, Biziň elahlamyzdan ne el çek we biz-de seniň we seniň elahyňdan el çekeýli, bir aramyzda bir sulh-sapa bolsun diýdiler diýýär. Pygamber aleyhisselam olara aýtdy diýýär, Etu'tuni kelimeten wahideten tukallimun. Eý siz näme diýdi diýýär, elahy gürrüň gerek däl diýip Pygamber aleyhisselam. Birçe kep siz maňa aýdyň, bir kelemäni siz boýun alyň, hawa, Näpur bolar? Temlikune bihel arab. Siz arabyň-da patyşasy bolarsyňyz, ajamyň-da patyşasy bolarsyňyz diýdi. Bir çekip, edawy kepde. Ebu Jähl lanatullahi aleýh aýaga turdy diýýär. Bir kep diýýäň, onda diýdi diýýär, Lenu'tiyenneke aşru amsaliha diýdi. Sen bir kep aýtýaň, biz saňa on kep aýtjak diýdi. Sen on kep aýt diýdi. Sen bir kep, sen şu bir kebiňe on kep aýtjak diýdi. Näme kep? Pygamber bes, la ilaha ill, kulu la ilaha illallah diýdi. Gyk çyg edip turup gitdiler diýýär. Şo keleme şolary däli edipdir. Şu wagtda şeýle. Şu wagtda şu keleme zendigi geljek bolsa, şu kelemä görä ýaşamaly bolsa, şu keleň memlasyna görä jamaada ýaşamaly bolsa, musulman doganym setleşip maňa saňa däli diýerler. Maňa saňa gyk çyg etýärler. Maňa saňa barmak sommatýarlar. Maňa saňa at dakýarlar. Kim at dakýar? Şu musulman at dakýar. O näme diýip? Yslamdan habary ýok. Kelemeden habary ýok. Kelemäň näme tagazasy bar? Şundan habary ýok mutasban. We de üç tane keleme şi. Ezafa zat däl. Allah şu kelemäni şijire bir ýeňiljek ýaradypdyr. Şijire bir ýeňiljek ýaradypdyr. La ilaha illallah, la ilaha illallah dodaň ýymlanak. Dodaň ýym Dişiň deým içinden. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah diýip dur da. Dodak gymyldamaýar. Şeýle keleme. Bir ýeňiljek keleme. La ilaha illallah Muhammed Resulullahda nokta ýok bilen. Bir keleme nokta, bir nokta musulman isleýär. La ilaha illallah. Jo la kaha wo la huwa. Wo lami isme la huwa. Joz la huwa, kul la huwa, perkiya huwa, Allah huwa diýip. Urdu şer Şu la ilahe illallah üçünji rekatdyr ola. Jo la kaha her kim la diýdimi şu la la nis diýip aýtdyk da. La diýdimi wo la huwa muň özi nis boldy şu aýdan adam nis boldy diýip. Wo lami isme la huwa şu laň özi şu laň içinde bu da nis boldy diýip. Juz la huwa men jamadan insaniýetden kulli nizam heside men bir juz biziň her haýsymyz bir bir juz juz la huwa men kenara sawuldym Kolla huwa, älem jahanda kenara sowuldy, per kiýa huwa, ondan soňra näme bolmaly? Allah huwa, Allah bolmaly diýýär. Şu la ilahe illallany düşünseň, özüň kenara goýma bolýaň. Hanawadan kenara goýma bolýar, dosty kenara goýmaly, halky kenara goýmaly, ili kenara goýmaly. Haýsyny ýeri kenara goýmaly? Ol bir dost, ol bir hanawada, ol bir il, ol bir gowmy-ke, Allaha ters bolupdyr. Allaha ters zatdan şi el çekmeli. We de üç tane zat. La ilahe illallah. La ýok. Ilahe ilahi ýok illallah Allahdan başga. Allahdan başga näme ýok? Ilah ýok diýýär. Biziň türkmençiligimizde şu form düşünilipdir. Ýa-da muň üstünde men gürrüňimde şu form düşünilipdir ki ha her kim Allah ynansa o musulmanmy diýýär şoňa. Allah ba. Iman diýerler musulmanda 7 zat. Amantu billahi Owal Allahnyň ynanmaklyk Allahyň aýtýan jüresi. Ýöne Allah bar diýmek däl. Allaha ynanmaly, Allahnyň aýtýan jüresi. Amantu billah. Owal Allaha ynam. We malaikatihi perişdelere, we kutubihi kitaplara, we rusulihi pygamberlere, we ýewmil ahir ahyrky güne şu nizam hessi dargajak. Wal kadar haýrihi we şerrihi minallahi taala haýyr şer Allahdanlygyna ynanmaly. Wal ba'si ba'dal maut, ölenden soňra direlmeklige ynanmak. Ýedi zada tarap iman getirmeli, ta şol adama musulman, mu'min diýilsin. Eger şu ýediň birden birini inkar etse, şol adama kafir diýilýär. Ýehudiler şu üç wagt namaz okaýarlar. Ýehudiler. Kim okaýarlar? Allah okaýarlar şolar. Güne üç wagt namaz okaýarlar. Musa da Musa Kelimullah diýýärler şolar. Kelimullah ýagny bir zat ki Kelimullah Allah bilen kelam edipdir diýip aýtdyk-da. Isa Ruhullah diýýärler şolar. Isa pesere Huda diýýärler. Şolar Allah ynanýar-da şolar, şeýle dälmi? Pesere Huda diýýärler. Pygamber aleyhisselamyň atasynyň ady näme? Abdullah Allah'yň bendesi. Haçan dünýeden gidipdir? Pygamberimiz dünýä gelmänkä dünýeden gidipdir. Näçe ýaşynda? 25 ýaşynda. 40 ýaşdan soňra pygamberimiz pygamber bolupdyr. Ýani 65 ýyl öňçe pygamberiň atanyň adyny ki o din diýanet bilkul ýok. Bir ella bir asar bagymanda Ybrahym aleyhisselamyň dininden ady nämişdi? Ady Abdullah. Näme? Allanyň bendesi. Allanyň bendesi takypdyrlar şoňa. Başda-da nagadar Abdullah atlar bar. Şo Gureýşiliň adyna Abdullah ibn Jez'an gelýär. Siddik radiyallahu anhuň özi ady Abdullah. Abdurrahman ibn Awf gelýär. Abdurrahman, Rahmanyň bendesi. Şol kafir wagtlarynda şu atlary dakypdyrlar şol musulman dogan. Allah ba diýmek, ýöne öwräkilerimi hulas edip aýdaýyn. Öňçe Allaha ynam, Allanyň aýtýan şekili. Soram näme? We melaiketihi. Perişdelere ynam, nury mahluklar. Olar näporym la ya'sunallaha ma amarahum. Allah olara hiç wagtda naferman bolmaýar. Çünki olarda maddy fesat külden ýok, nefsi ýok olarda. Sertasar itaat olar. Eýni şu biziň nefesimiz näporym bize bir atdy bir zat, olarda ibadat bir atdy bir zat. We yef'aluna ma yu'marun. Olar rehim ýa rehimde, olar şu Allanyň aýdanyny etýär, olar hiç zat parh edenok. Ondan sonra amentu billahi we melaiketi we kutubihi kitaplara iman. Tamam kitaplar Allah tarapdan gelipdir. Tawrat, Zebur, Injil hemmesine bir iman getirýäs kesinlikle Allah tarapdan gelipdir. Emma o kitaplar tahrif bolupdyr. Degişdiripdirler. Sen şu wagt Tawrat, bu wagt inşallah men öýüme iman görkezseň men kökeler size. Tawratda bir zatlar bar. Şeýle eliň alaňda bar şeýle. Diliňi almana gorkýaň. Bir zatlar ýatyr şu ýehudiler şuň içinde, degişdirip Allaň aýtjak kefi däl. Asly bir hatarnak ýok, diliňi alyp bolanok. We kutubi kitaplaryň hemmesine biz imanymyz bolmaly, Allah tarapdan gelipdir. Hä, o kitaplary degişdiripdirler. Olar mensuh bolupdyr. Ahyrky kitap şu Kuran. Ýöne Pygamberimiz hoşlar beripdir. Ma amana bil Kuran men istahalla maharimehu. Her kim ki Kuranyň halalyny halal bilmese, haramyny haram bilmese, Kuranyň haram diýenini halal diýse, ol adam iman Kurana iman getirmezdir diýip. Kurana iman eden şu Allanyň kelamy bize şuň içinde biz näme bolsa biz kabul etmeli. Ondan sonra näme? Ve rusulihi tamam pygamberlere iman. Öňe geçen pygamberler gidipdir, ahyrky pygamber biziň pygamberimiz. Biziň pygamberimize näçe tane iman gerek? Iki tane iman gerek. Bir pygamberligine ynanmaly, bir de soňky pygamberligine ynanmaly. Bir adam biziň pygamberimiz pygamber diýse, Gadiýanlylar Pakistanda gördük-de, Ha, pygambere pygamber diýe, emma soňky pygamberde Ahmed Rıza Gadiýani de jedid pygamber, ol adamyň kafirligini ýarym şek ýok musulman. Biz ahyrky pygamberligine ynanmaly, pygamberligine hem çyna ynanýar. Ondan sonra wal ýewmil ahir şu nizam hesi küllen dargajak bir gün şuňa ynanmaly. Wal kadar haýrihi we şerrihi minallahi taala. Haýr şer Allahdanlygyna ynanmaly. Aga her bir zat iki älem jahanda bolup dur, şu Allanyň emr eradasy bilen bolup dur. Ýöne meni seni musulman zendegisinde, ynsanyň zendegisinde ittifakat gelýär. Hemmesi Allahdan ynanmaly ha. Oň gürrüňi ýok. Ýöne haýyr Allanyň fazly, şer gelende motor ýykylsyn, maşyn agsyn, eliňe palta degsin, böwrüňe taýak degsin, her näme bolsun, iki zat şoňa sebäp. Allahdanlygyna gürrüň ýok. Ýa imtihan şi, Ýa bela şi. Emtihanlyga hop bize emtihan ýer Allah bir wagt ogul beripdir alaýa, aýal beripdir aýa alaýa, mal gara beripdir alaýa. Ýok, oň emtihanlygyna gürrüň ýok. Emma belalygy biziň bolup berşimizden bolýar. Helme hak bato muwasaha konat, helme hak bato muwasaha konat, ger tazhat bugzari ruswa konat. Haýyr şer Allahdan ynanmaklyk şu juzbi iman. Hemme zat Allah taraplygyndan. Emma bes bir çekip şuny düşüneli. Bu şun bu mowzu bu däde. Bu gürrüňsine kän many berip bolmaýar. Bes bir çekip şuny düşüne takdiri to der saýy tedbiri to. Şuny näme diýmiş? Gawheleý sataşmaly, telekeý sataşmaly. Sen tedbir eden diýen Kuran sünnete görä, ýa başda okaýan aýatymyz bar. Allah sen gel, meni meni Allah bilen pygamberime görä bol. Men saňa pakize zendigi berjek diýipdir. Haýyr-şer Allahdan ynanmaly, takdyr Allahnyň ylmy, hemme zat Allahyň ylmy bilen bolýar. Muňa iman gerek. Emma meni seni zendigimize ittifagatlar ýeke düşýär. Şu nämäni düşünmeli? Şuňa oýlanmaly, imtihanmy? Sabyr etmeli. Belamy? Toba etmeli bolýar men şonda. Şuny oýlanyp bara, noktaýy syýahy zendigi bar şi. Zendigiler harap bolýar-a. Arada bir dos oglan geldi. Ýo, zordan nefes çekýär. Bu taýdan kise daňgyly. Horlanypdyr. Gürrüň etdik otam bir ýarym sagat dagy gürrüň etdik. Oň zendigini hem beýan etýär, beýan etýär, beýan etýär-de. Oňam ştada bir nokta, sen ştada dur sen diýdim men. Ştada noktaýy syýa bar, zendigi harap edipdir. Şu näme? Bankdan bir maşyn düşüpdir. Bes tamam bolupdyr sen, işiň haraplapdyrsyň sen. Haram alypdyrsyň. Özi soram aýtdy, şondan soňra men namaza sosy tapyldy maňa diýdi. Soňram ugur çaşyp başlaýar-da şoň. Şu zendigiler harap bolýar, şu tamam zendigiler. Zendigiler harap bolýar musulman dogan, Allah maňa saňa duşman dä. Allah mehriban. Bula Allah Teala seni düşündirjek bolup horlaýar ahym. Allah düşündirjek bolup horlaýar. Az mukafaty amel gafil meşo, gendum ze gendum beruýet jow ze jow. Zendigide ittifagatlar iki zat. Haýyr şer Allahdan olananda näme bolýar bilýäňmi? Osam jeňňele gitýäň da sen. Ýüregiň gaýym şoňa. Allah islemese boljak zat ýok. Barýaň da öwden. Allah islemese boljak zat ýok. Ýüregiňi şo bir Allah berip öwe gitýärsiň da. Adam batyr etýär osam şo. Allah islemese bolmaýar. Jadu Allah islemese bolmaýar. Doga Allah islemese bolmaýar. Palan işan doga berse beramyny Allah islemese bolmaýar. Boljak iş ýok. Bir Allaha mütewejje bolýarsyň, ikilenjiden öz amalyňa mütewejje bolmaz. Nädip boldy şi? Şo nokta isýahyny tapmalysyň. Şo noktada näme bar? Imtihan barmy? Sabyr etmeli. Ýok, muşkilim barmy meň? Allah maňa düşündirjek bolýar-da. Şu taýda men toba etsem, Allah we in uttum udna. Allah eger siz öwrülseňiz, biz de öwrüleris diýipdir. Ýagny näme o-da? Do tarap hekep. Eger biz Allaha garşy öwrülsek, Allah bize garşy öwrüljek. Eger biz Allahdan öwrülsek, Allah da bizden öwrüljek musulman dogan. We in uttum udna. Eger siz öwrülseňiz, biz de öwrüleris diýipdir Allah Taala. Gaty wagt jem etmeli. Ondan sonra wal ba'si ba'dal maut. Ölenden sonra dirilmeklige ynanmaly. Ony diriltýän kök etdi Hudaý. Ve huvellezî yursilur riyah. Allah ol zaty ki ýelleri berýär. Buşran beýne ýedeý rahmeti. Allahnyň rahmaty ýagyn, ýagyn gelmezden öňçä Allah ýeli buşluk edip iberýär. Hatta iza aqallat sahaban thiqala. Hatda ki şu ýeller agyr-agyr bulutlary alýar, alyp gitýärler diýýär, göterip alyp gitýärler diýýär. Şu bulut bilýäňmi sen nägadar agyr bolmaly? Ýagyn ýaganda näçe ton ýagyn ýagýar has? Litrläp boljak ýaly ony, kilolap boljak ýaly. Nägadar agyr şu bulutlar asmanda gezip barýarlar. Fesuknahu ila beledin meýit. Bize Allah şu bulutlary ölüp ýatan ýurda sürýär. Feanzalna bihil ma. Şonuň wasytasy bilen depeden suw ýagdyrýar. Feahrajna bihi min kulli semerat. Osam şo suw bilen tamamy miweleri Allah biz çykarýas diýýär. Näme düşündirjek bolýas? Kezalike nuhrijul mewta. Eýni ölüp ýatan ýeriň direlişi ýalak, ýandagyň direlişi ýalak, miweleriň gögerişi ýalak, eýni şu borum Allah biz ölüleri-de direltjek diýipdir. Asanjak çaýyr direlýär, delil ine ölenden soňra direljek. Şu ýedi zada iman. Emma awalky gürrüňi, gürrüňimiz şuň üstünde. La ilaha illallah. Awalky näme? Iman. Illellezine amanu. Adamlar ki iman getiripdirler. Imanyýatda da şu ýedi däne zada iman getirmeli. Şu ýediň içinden awal başdan Allaha iman. Amantu billah. Allaha iman, Allah ba diýmekmi? Ýok, Allah ba diýmek däl. Allah hemme kişi ba diýipdirler. Dehriler bar şol. Materialistler. Geçen zamanlarda beter azmyşdyklar. Külli Kurany men gözlämde, maňa men düşünen zadym şu boldy. Birçe däne aýa Kuran bar şu materialistler hakynda. Ola beter düşünsiz bolansoň, o ynsanyýetde beter az bolupdyr o. Ýöne şu madde peresti, madde genaýy zatlar beter bir öwü gelensoň, şu zamanda känenler ola. Geçen zamanlarda beter azmyşdyk ola. Ýaňy aýdyp geçdim ýa, ýahudiler Allaha ynanýarlar. Musa Kelimullah diýýär. Mesihiler hem Allaha ynanýarlar. Isa peseri Huda, peseri Allah diýýärler, nauzbillah. Allah şerik gaýyl bolýarlar. Butperestane Mekkedeki aýtdyk ýa Pygamberimiz atanyň adyny Abdullah dakdyrlar. Şolar hem Allaha ynanýarlar. Mundan göýände bar, aýa Kuranda bar. Aýa şestiýek, aýa şesto se, 61, 63-nji aýat. Haýsy sure? Sure Ankabut. Allah açyklap aýdypdyr müşrikleriň akydalaryny. Ki olar wagan Allaha ynanýarlar. Muşkil nirde? Muşkil başga ýerde olaň. Ve le in sa'altahum men halakas semawati vel ard ve sahharaş şemse vel kamar Eý Resuly Huda, eger sen şu müşrik kafirlerden sorasaň, men halakas semawati vel ard asmanlary ýeri kim ýaratdy? Ve sahharaş-şemse vel-kamar. Aýy güni kim musahhar edip dur? Aýlap getirip duran, dogrup duran, batyryp duran kim? Le yekulunallah. Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Olar hem Allaha ynanýarlar. Bu botlar näme onda? Botlar botperestligiň gürrüňi. Olar bir botuň döwründe Isa aleyhisselam'a, Ozair aleyhisselam'a, perişdelere ibadet edermişdik, botlara ibadet edermişdik. Näme mebna bilen? Şular biz ne ma na'buduhum illa biz şulara ibadet etmeýäs, şularyň öňünde gurbanlyk çalmaýas, şulara bir ruku secde etmeýäs, biz şulardan hajat dilemeýäs illa liýukarribuna ilallah. Biz Alla ýakynlasyn. Alla duşman nämişdik olar? Biz Alla ýakynlajak bolup botperestlik etýärlermiş. Isa aleyhissalama ibadet edilemişik, Allah ýakynlajak bolup musulman dogan. Biz Allah, Allah ba diýmeklik imanda keleme de wada la ilaha illallah da şu Allahdan başga ilah ýok diýýär-de. La Allaha illallahu diýşi. Allahdan başga Allah ýok, ýok oň gürrüňde. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Ol indi bir mesele bar, Hudaýa sygynmaly falan. Ol öz jaýynda, ol açyklanan gürrüň, o dursun jaýynda. La ilaha illallah diýen Allahdan başga laýyga ibadat ýok. Diňe bir Allahny ibadat etmeli musulman dogan. Emma şu ibadatdan maksat näme? Ibadat diýdigi näme? Üç form ibadat bar. Onda her iki rekat nefil namazda biz Allaha ygrar etýäris. Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat. Ettehiyyatu lillahi dilden bolýan ibadat. We salawatu jisimden bolýan ibadat. We tayyibatu maldan bolýan ibadat. Şu fakat Allahdan çürim bolmaz. Diliň ibadaty ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek Allahdan bolmaly. We salawat ruku, sejde, jismiň ibadaty Allahdan çürim bolmaly. We tayyibат malyň nezr, niýaz, sadaka fakat Hudaý üçin bolmaly. Sogabyny kime berseň, oň müşkili ýok. Biz bularny bir sadaja kepda. Ettehiyyatu lillahi ibadeti gowli. Diliň ibadaty. We salawat ibadeti jismi. We tayyibat ibadeti mali. Hemmesi kim üçin bolmaly? Allahdan üçin bolmaly. Şondan başga hiç kime ibadet etmek dogry däl. Fakat Allahny ibadet etmeli, şu üç zat bilen fakat Allahdan üçin etmeli musulman dogan. Ýöne wada kelime näme diýdi? La ilaha illallah. La ýok, ilaha ilah ýok illallah Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Ilah diýdigi näme? Laýyk ibadat. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Bularny asanjak. Üç form ibadat bar, fakat Allahdan üçin bolmaly. Ondan gonda bir gürrüň bar. La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk itaat ýok diýýär. Ilah diýdigi hakim manada. Ilah diýdigi fermanrewa manada. Ilah diýdigi laýygy ybadat manada, Ilah diýdigi laýygy muhabbet diýdigi, laýygy itaat diýdigi. Wagty sen diýersiň-a La ilaha illallah, şuny aýdyp dur musulman dogan, Allahdan başga şu dünýede hakim ýok, Allahdan başga şu dünýede fermanrewa ýok, Allahdan başga şu dünýede laýygy ybadat ýok, Allahdan başga şu dünýede laýygy itaat ýok, Allahdan başga şu dünýede laýygy muhabbet ýok şu dünýede. Oň mukabylynda saňa mesulyýet öwrülýär-de. Sen aýdypdyň şu kelemäni, men aýdypdyr. Näme diýdiň bolýar? La ilaha illallah. Allahdan başga meň zindigimde hakim ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meň zindigimde fermanrewa ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meň zindigimde ibadet edileri laýyk zat ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meniň zindigimde laýygy itaat ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga meniň zindigimde laýygy muhabbet ýok diýip aýtdylar. Bir Allah görä bolmaklygy isleýär. Ilaha düşünmeli, ilal. Şolar bolýan aýan gyýk çyg edip gaýtýarlar. Howwa, bilýäň. Hemme zat bermän teýýar. Mekgäň biz hem patyşasy etjek. Awadan gyz gerek bolsa bereýli. Dünýäň maly näme gerek bolsa bereýli. Hemme zat bermän teýýar. Emma şu kelemäni aýtman teýýar däl. Näme diýip? Şon şu kelemäň indi gürrüň bar. Şolar şony düşünipdirler, düşünip aýtmapdyrlar. Emma biz aýdypdyrys, biz düşünmän aýdypdyrys. Osam şu wagt şu öwna amal etmeli bolanda, şolaň başyna gelýän gürrüň biziň de öňümizde musulman dogan çykýar mutäsifan. Ýöne birçe fark bar. Olaň öňünde kafirler durupdyr. Şolar çyndan musulman bolupdyrlar. Biziň öz musulman dogan gardaşlarymyz şu kelemäň öňünde durýar. Sen beýtmeli däl diýip aýtýar. Elah laýygy itaat. Kuranda Allah Teala şuny açyklap açyklap aýdypdyr. Ýunus aleyhisselamyň dastanyny aýdaýyn. Şundan gowy düşünseň bolýar. Hulas edip aýdaýyn, çünki maksat bir kelimäň üstüne. Ýunus aleyhisselam şu Aragyň Neýnewasynda pygamber bolup gelipdir. Pygamberçilik edipdir, dawat beripdir, dawat beripdir, dawat beripdir. Kanun nübüwwetde şeýle, pygamber dawatyny bermeli, kabul etmeýärler. Dawat bermeli, kabul etmeýärler. Dawat bermeli, kabul etmeýärler. Sabr etmeli. Haçana çenli? Ta Allah tarapdan höküm gelýänçä. Kesen Alla iman getiren adamlar çykda git, bula indi men bilen, men hem şular bilen tarap. Ýunus aleyhisselam dawat berýär, kabul etmeýärler, dawat berýär, dawat berýär, ahyr Allanyň hokmy ke ýa Ýunus sen indi imanly adamlar Alla git, bula men bilen, şoňa gözeşmäni çykyp gitdi Ýunus aleyhisselam. Barýar derýa münýär, derýa barýar, taýmyna münýär, taýmynyň ortasynda otyrlar, o derýa girýärler, tolkun urýar. Otam her ýerden marahym ulakan-ulakan moçlar gelmän durýar. Oturan adamlar gorra keşi etme bolýar arada, birini suw oklamaly. Gorra çekýärler, kimiň adyny çykýar? Ýunus aleyhisselamyň adyny çykýar. Görýärler, sakgally, sermekli, selleli, şeýle bir awadan pygamberler beter awadan ynsanlarmyş diýip, muny oklap boljakýa diýdiler diýip. Ýamaşlardan ýene gorra keşi etdiler. Ýene şuň ady çykdy. Ýamaşa ýene gorra keşi etdiler. Fesahama gorra keşi etdiler diýýär. Fekane minel mudhadin maglup boldy. Ahyr şuny tutup diýip okladylar diýip. Osam şol oklanan şol gijäň garaňkysynda derýaň öz içi etegi beter garaňky, balyk-da gelip ýuwutýar olakan näheň, oň garny-da garaňky, üç däne garaňkylykda Ýunus aleyhisselam doga etýär. Fenada fiz-zulumati en la ilaha illa ent Subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Fenada fiz-zulumat, Ýunus aleýhissalam şol garaňkylyklarda gygyrdy, öz Rabbyny çagyrdy diýýär. Dogasy näme? Alla ilaha illa ent, ýa Allah senden başga ilah ýok. Subhaneke, ýa Allah sen her bir zatdan pak. Inni kuntu minez-zalimin, ýa Allah men zalymlardan boldum. Dogasy näme? Alla ilaha illa ent, ýa Allah senden başga ilah ýok diýýär. Nauzbillah, munda ol Allahdan başga ilah bar diýýärmiş şu. Olar öz şony dawat bermäne gelipdir. Pygamberler aýtdyga, hemmesi la ilaha illallah dawat bermäne gelipdir da. Ýene durupdy, ýa Allah senden başga ilah ýok diýdigi näme diýdigi? Mufessirler wede şuňa işaresi diýýär. Ke ýa Allah men seni Allahyň aýdanyna gözeşmedim. Men seni Allahyň hokmuna gözleşmedim. Men seni Allahyň dessuryna gözleşmedim. Men öz raýyma, ijtihadyma görä çykyp gaýtdym. Men kim ugruna çykyp gaýtdym? Men öz nebsim ugruna çykyp gaýtdym. Ýa Allah, senden başga ilah ýok. Men şu zada seni itaat etmedim. Men özümden özüm itaat etdim. Öz nebsimiň diýenini etdim. Öz raýyma görä gitdim. Şundan näme täbir etdi? Ýa Allah, senden başga men ilah tutdum diýene bir işara diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan gepimi? Allahdan başga ilah ýok, ýagny Allahdan başga Her kimiň ugruna gitseň, Allanyň aýdanyna ters, şerigatyň aýdanyna ters, şo ynsana elah bolup aýlanýar. O-da iki bölek. Bir bolýar şirki jeli, küllen dinden çykarýan zat. Bir bolýar şirki hafi, iman jaýynda dur, ýöne amal küllen batyl. Ony indi Allah bilmeli kimiňki jeli bolsun, kimiňki hafi bolsun, ýürekdäki basyrgyly ýatan zat. Haýsy bir muratda musulman doganym Allanyň aýdanyna ters gitseň, şol Allanyň aýdanyna ters gitýäniň seň dostuň bolsun, aýal bolsun, ene bolsun, ata bolsun, her kim bolsun, şoň aýtýanyna, Allaň aýdýanyna ters, oň mukabylynda Allaň aýtýanyndan el çekip, şoň aýtýanyny tutsaň, şo ynsanyň ilah bolup aýlanýar. Kuran şuny aýtýar, o-da la ilahe illallah, Alladan başga ilah ýok, Alladan başga laýyga itaat ýok diýip. Allahdan başga laýyga itaat ýok musulman dogan. Hem şuna ki Allahdan başga laýyga ibadat ýok, Allahdan başga laýyga itaat ýok. Kur'an şunu muhtelif muhtelif suratda musulmana açyklap aýdypdyr. Innellezine qalu rabbunallah thumma istaqamu tetenezzalu aleyhimul melaiketu alla takhafu ve la tahzanu ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun. Rabbym Allah diýmeklikde, Elahym Allah diýmeklikde yzynda muşkilaty bar şu musulman dogan. Haçan şu kelemä görä ýaşajak bolsaň. Innellezine kalu rabbunallah Bişek ol adamlar ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Ondan soňra summastakamu şuňa istigamat etdiler diýýär. Biz belli bolýar şu Rabbym Allah diýip ýaşajak bolsaň şuň indi bir şey muşkilat bar musulman dogan. Ýogsam sen masalan hyýabanyň ugrunda Rabbym Allah, Rabbym Allah, Rabbym Allah diý. Saňa hiç kim zat diýmeýär. Emma şu Rabbi Allah, meniň Rabbym Allah, meniň Elahym Allah, la ilaha illallah, Allahdan başga ilah ýok, Allahdan başga laýyga etaat ýok, Allahdan başga başga Rabb ýok diýip-de ýaşajak bolsaň, şonda näme dörýär mesela? Muşkilat dörýär şoň yzyndan. Sahaba gelýär, ýa Resulallah diýýär, maňa bir kep öwret ki, men senden sonra hiç kimden soramaýyn. Bir kep jamy kep ýa Resulallah. Pygamber näme diýýär? Kur Rabbi Allah, Summestakim. Aýt, meniň Rabbym Allah diýip aýt. Ondan soňra gaýym duruş kefe diýýär. Rabbym Allah diýmekligiň yzynda bir süri muşkilat döreýär. Keten ştada gaýym durma bolýarsyň. Näde düşünmeli şony? Adi bin Hatym bar ýaňy Hatym Taýyň ogly. Şoňa bir muşkil giripdir musulman dogan. Muşkile giripdir ýaňky. Bir zat çümne gelmäpdir. Hemçinaniki şu wagt biziň türkmen ilimiz çümne gelenak. Biz de şu günki gün awadan düşünsemzak. Düşünişmeýän näme diýýär bilýäňmi? Düşünişmeýäni ile görä bolubermelidir diýýär. Halka görä bolubermelidir diýýär. Arada familiýaň birine oturyşdyk. Daýy ýegen. Men dedim daýy diýdim. Şiýanky aýtýar-da. Bir diniň gürrüň boldy, dine görä bolmaly, yslama görä bolmaly, Kurana görä bolmaly. Biz hem-de musulman, ger tohaýy musulman zisten, nis mümkin juz bu Kuran zisten. Es-salavat bar to hak daret kitap, şu Kuran fakat okyman üçin gelen zady ýok, amaldan üçin gelipdir daşy. Şeýle bir kitabyň eýesi, şeýle bir pygambaryň eýesi, ummat bu gün näme diýip durýan? Kurana görä bolmaly diýen. Halka görä bolmaly diýen. Dine görä bolmaly diýen. Ile görä bolmaly diýen. Men daýjan diýdim. Men diýdim, türkmen aýtýar diýdim, egri otur, egri otur, dogry keple diýip aýtýar. Seň oturşyň-a dogry, ýöne sen egri kepleýäň diýdim. Oturşy dogry, maňa garşy ýöne kebiň egri. Sen diýdim, maňa beý diýip aýtma-da diýdim. Sen ile görä bol diýme-da diýdim. Bir agyz aýda-da, dinden el çek diýip aýda-da. Ýo, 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 Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Hudaý saklaman, Hudaý saklar. Sen şu aýtýan kebiň şu, ýöne kebiň egri kepleýän diýdim. Dogry diýýär, maňa garşy mak. Sen halka görä bol diýme-dä maňa. Sen Halykdan, Alladan el çek diýip aýda-da, ýo, ýo, Hudaý saklan ýegen jan. Beý diýip boljakmy? Sen şeý diýip durda indi. Bu kefiňe odallaýaň-da ýöne. Dogry otyr egri kepleýär. Näme şeý diýýär şo bilýäňmi? Şol Rabbym Alla diýmäni düşünenak. La ilaha illallany düşünenak şo. Ýunus aleyhisselam o-da birçe Allanyň hukmuny goýup gidende Rabbi la ilaha illa ent, ýa Allah senden başga ilah ýok. Ýa Allah maaf edeweri, men öz ugruma gitdim. Öz pikrim ugruna gitdim, öz eşdadym ugruna gitdim, öz niýetime görä gitdim, ýa-da seň hökmüňe gözeşmedim. Men senden gaýyşan ela tutdum diýýän zady eşaraşy. Hatarnak gep daşy bolan. Adi bin Hatim radıyallahu anh muşkil girýärdir. Aýaty Kur'an inipdir. Aýy siyo yek Sure Tövbe. Barda şu tanka oýlanaýyn şu Kur'ana. Ittehazû ahbârahum we ruhbânahum erbâben min dûnillâhi vel mesîhe ibne Meryem. Ýehudiler hakynda inipdir. Ýehudiler diýýär Allah Taala. Ýehudiler öz ulamalaryny, derawişlerini, keşiş, pap, gyssyslaryny Allahdan gaýry Rab tutundylar diýýär. Vel mesîhe ibne Meryem, Mesih piseri Meryem Rab tutundylar. Ve mâ umirû illâ liýa'budû ilâhen wâhida. Emredilmediler, meger şu Ilahy Wahid, La ilahe illallany eba, Allany ybadat etmeli, şu La ilahe illallah görä bolmaly. Şuňa dessur berdiler. Emma bular näme etdiler diýýär? Bular öz ulama, derawiş, keşiş, pap, gyssyslaryny Rab tutundylar diýýär. Ilah tutundylar diýýär. Adi ibn Hatim gelipdir, Ýa Resulallah diýipdir, biz Rab tutunamzak ki, biz Rab tutunamzak, biziň-de muşkil meşhur şuň okuwan. Näme diýip musulman ile görä bolmaly diýýär. Sen şu wagt obaň bir çetinden gir, Alladan gaýry Rab barmy? Alladan gaýry Rab tutunyp bolarmy? Hemme kişi bu näme kafir bolupdyr diýer. Alladan gaýry Rab barmy? Näme diýýän sen diýer. Alladan gaýry Rab boljakmy näme? Addi benne hatymyza şo muşkil giripdir. Ýa Resulallah, biz Alladan gaýry Rab tutunanda. Bu Allah Taala bize şeý diýipdi. Ulama, keşiş, pap, gysyslaňyzy, derawislaňyzy Rab tutundyňyz. Ýa Resulallah, biz Rab tutunandak diýdi. Pygamber açyklady diýýär. Meger siziň keşiş, pap, gysyslaňyz halaly haram edende, Ýagny dogryny egri edende we haramy halal edende, ýagny egrini dogry diýende, siz biziň täkyşlaryň yzyna düşdüňizmi, düşmediňizmi? Düşdük ýa Resulallah. Onda şu Rab tutunmak da şeýdikdi. Şi, şu Rab tutunmak da. Siz göze musulmandygyňyz, şu şuny aýtýar Allah. Ki biz haýsy bir hukmy şerigatda şerigatyň tersine gidip-de Allanyň hukmünden el çeksen aýt, bolar ganymat bolsa beter gatyşyp bermeli nädir muny? Ha? Allanyň hukmuny kenara goýup-da, halkyň egri diýen zadyna egri diýip, halkyň dogry diýen zadyna dogry diýip, Alla bilen şerigat bilen işiň bolmasa, kim Rab bolýar ştada? He, jogap beriň şoňa görä. He? Halk Rab bolýar ştada. Ile görä bolmaly diýip, wagty dinden el çekip-de dini inkar el çeksen aýt, beter gat tutýaňyz muny. Ile görä bolmaly diýip, dinden el çekseň, halka görä bolmaly diýip, Halykdan el çekseň, Il Rab bolýar, halk Rab bolýar daşlarda. Biz bolsa la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk itaat ýok. Şu dünýede bar ha, hiç kim diýen etmeli şu dünýede. Ahunda diýen etmeli, mollaň da diýen etmeli, eneň de diýen etmeli, ataň da diýen etmeli, dostuň da diýen etmeli, hemsaýaň da diýen etmeli. Aga şu zendigide hiç kim diýen etmeli. Kim diýen etmeli? Allah'ın diýen etmeli. Ahunyň aýdany, ahunyň aýdany Allah'ın aýdanyna jur gelse, Allaň hökmüne muwafyk gelse, zadym däl ki, depesine selle bolanda jur gelsin. Ahunyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, Sen zahyran ahunyň diýenini etýäň, sen Allaň diýenini edip durň. Dostuň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen zahyran dostuň diýenini edip durň, Allaň diýenini edip durň sen. Eneň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen eneň diýenini eden hakykatda, sen Allaň diýenini edip durň. Aýalyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen aýalyň diýenini eden hakykatda, Allaň diýenini edip durň. Allah Taala Kuranda ene-ata aýdypdyr-da. Ve wassaynal insane bi walideyhi husna. We biz tabşyrdyk diýýär ynsana ki ene-ata ýagşylyk etsin. Ýöne bir gürrüň aýtdy Allah Taala, şu arada bir däne bir halyk bolýar bir mahluk. Halyk bilen mahlugyň aýtýan kebiniň arasynda mutabagat tapylanak. Ene-ataň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Dostuň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Aýalyň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Hemsaýaň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Ve in jahadaka ala an tuşrike bi ma leysa leke bihi ilm. E bir wagt ene-ataňa men syla diýip aýtdym, Allah Taala muny ýalňyşarmy-ha diýe. Şu bir wagtda bular aladaşçy bolsa, ki meni Allaha şirk getirmeli. Meni Allahyň hukmyny döwdürjek bolsa-da, meni Allahyň şerigatyny zerpa saljak bolsa-da, Allahyň özi aýdypdyr, Fela tuti'huma diýen etme, ikisini-de diýen etme diýipdir. Ha, we sahibhuma fid-dunýa ma'rufa. Muhabbetiňi et. Nermiň bolsun göftarda, emma meni Allanyň aýdanyny kenara goýup, ene-ataň diýenini etme diýýär Allah Taala. Pes şu dinde kime ybadat etmeli? Fakat Allaha laýyk ybadat dämi? Eýni şu bir musulman dogan şu dinde fakat Allaha laýyk itaat. Allahdan başga dinde hiç kim diýen etmeli. La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ybadat diýdi näme? Itaat da. Aýy şest Şestiyek, Sure Ýasin. Ýasin barada okaýar Allah Taala şurada da ibadatyň manysyny düşündiripdir. Alam a'had ileýkum ya bani Adam alla ta'buduş şeytan. Eý adamzadyň oglanlary diýýär. Maňa saňa hitap. Her haýsymyza. Eý adamzadyň oglanlary, meger men siz bilen ähdi peýman baglaşmadymmy? Näme ähdi peýman ýa Allah? Alla ta'buduş şeytan. Şeýtan ybadat etme diýip men size wada baglaşamak diýýär. Maňa da aýdypdyr şony, saňa da aýdypdyr, saňa da aýdypdyr. Her haýsymyza Allah hitap edip dursun. Meger men siz bilen söz etmedimmi? Wädeleşmedikmi? Şeýtan ybadat etmeli. Şeýtan biz göremzaki. Allah ol Kuranda innehu yarakum iblis sizi görýär diýipdir. Huwa we kabiluhu min haythu la tarawnahum. Şonuň leşgerýanlary da görýär. Siz bir ýerden kesiz olar görýäňiz, jylla da jyl. Jylla bizi görýärler, biz olary göremzok. Bir zat palany jyn ýalak diýýär. O takda barsaň bar, bu takda barsaň bar, bu takda barsaň bar. Jyn diýdigi basyrgyl diýdigi. Niräk barsaň öňde. Jyn jynlardan şu ýaňky iblis özi-de, ýaranlary-da. Allah diýýär, sizi şolar sizi görýärler, siz olary göreňzok diýýär. Emma Allah ta bize diýip dur, men siz bilen ähde peýman baglaşdym. Alam a'had ileýkum ýa bani Adam. Eý adamzadyň oglanlary, meger men siz bilen ähde peýman baglaşmadymmy? Näme ähde peýman ýa Allah? Alla ta'buduş şeýtan. Şeýtan ybadat etme diýipdi. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Ine alekem tefsir bolýar. Tefsiri Teberi işi. Wehhabileň ýazan tefsirde däl. 1100 ýyl mundan ozal ýazan tefsir. 1100 ýyl mundan ozal ýazan tefsir. Sure Ýasin ne diýýär? Ibadete şeýtan näme diýýär? Eý Allah tuti'uhu. Şeýtanyň itaaty diýýär. Allanyň haýsy bir aýdanynyň mukabylynda durup-da şerigatyň tersine gitseň, Kur'an şuny ibadat diýip täbir etýär musulman dogan. Bir wagt diýseň La ilaha illallah, Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Fakat Allah'na ibadet etmeli, yani fakat Allah'na itaat etmeli dedi musulmanlar. Oo, ahun ağa gürrüň kynatdyň diýen he göre. Hiç kim diýen. Beter kyn ki bi. Uruş bolarmy ýa bolmarmy şu etjek bolsaň? He? Hey, bu nätip ýa? Nätip ýa? Hudaý ora jogap berdi. Nätip ýa? Hey, muny nerden getirdiň? Bu näme? Pygamber mi şu jogap berdi? Şuny kim at dakýar? Musulman at dakýar. Bu nädip diýýär, üýtgäpdir diýýär. Üýtgän çyn ki, ýöne Hudaý bar üýtgäpdir-de. Sure Welil Mutaffifiniň ahyrynda bar, bir sürü ahlagyýatlar Allah aýdypdyr. Kafirleň ahlaklary ha. Emma şu günki musulmana tapylypdy. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yadhakun. Bişek mujrimi günahkarlar imanly adamlar görenlerinde gülýärler diýýär. Çünki musulmana musulman gülýär. Bu nädip ýa gapy gapy Men sen musulman bolupdyr, näçe musulman bolupdyr saňa? Mekgeden çyk, din gelipdir, şu şamal ýeliň üstünden gaýradan ösüp gelen ady ýok türkmen saraýy din. He? Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler. Gapy gapy aýlanma bilen gitdi, awal musulman dogan. Bu nädip ýa? Bular nirden geldi diý. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yedhakun. We iza marru bihim yetagamazun. Görenlerine jak-jaklap gülýärler diýýär. We izâ merrû bihim ýetegâmezûn. Geçenlerine diýýär, göz gypýarlar, barmak çommatýarlar. Barýarlar ha görýäň. Üýtgäpdir muny gördü. Bu nireden getirdiň? Musulman etýär şu başyny. We izâ-nkalebu ilâ ahlihim nkalebu fekihin. Öýe baranda diýýär, hoş diýýär, topragyň başynda. Palanyň ogly üýtgäpdir. Oň görýän bolup ýörşüni. We izâ ra'awhum kalu inne haulâi ledallûn. Görenlerine gomrahlar görýän, ýoldan çykypdyr külden diýip. Kim şeý diýýär? Musulman. Kime şeý diýýär? Musulmana şeý diýýär. O Muhammed Resulullah men şojak bolýar-da. Tozan turýar hamsada. La ilaha illallah. Allahdan başga ilah ýok musulman dogan. Allahdan başga laýyk ibadat ýok, laýyk itaat ýok. Hiç kime görä bolmaly, bir Allaha görä bolmaly. Allaha görä bolmasaň näme bolar göde? Akin gürrüň da şirk gelýär, kofr gelýär. Kofr şirk Allah Taala bagyşlamaýar. Indi şirki asgar diýilýär, şirki ekber diýilýär. Bir bolýar külen dinden çykarýar adam. Bir bolýar din iman jaýynda da ýöne ady musulman. O dünýede bu dünýeden imanly gider, ol Allah tabşyrykly, Allah bilmeli. Pygamber şony açyklap aýdypdyr. Riýa diýen bir zat bar. Göz üçin. Pygamber aýdy, men salla ýurai, her kim göz üçin namaz okysa fakat eşrek. Şul adam şirk diýipdir. Bolup ýörşi. We men sama ýurai, göz üçin arada tutýar, fakat eşreke, şirk etdi diýýär. We men tasaddaka ýurai, göz üçin sadaka berýär, fakat eşreke. Şirk etdi. Şirk kime meýil edipdir? Allahdan gaýry meýil edipdir. Öde namaz okanda Allahu ekber diýen, başa Allah. Esselamu aleýkum we rahmetullah ahyrda Allah şoň. Şu awwal ahyr Allah bolup duran ibadatda näme etýär bilýäňmi? Gapdalda meni gözleýärler ha. Palany maňa sofy diýsin, namaza barýar diýsin diýip, Allahnyň gapdalyna şuny getirseň, La ilaha illa Allahdan başga laýyga itaat ýok-da. Kimiň itaatyny edip dur? Allah-da diýip dur, nefsiniň-de diýenini etýär. Öz nefsiniň ugruna gitdi musulman dogan. Biz fakat Allahny itaat etmeli, fakat Allahny ibadet etmeli. Sahaba gelýär, sahaba. We-de biz türkmençilikde biziň günümiz näjire. Sahaba gelipdir, ýa Resulullah diýipdir. Inni uhibbul jihad we ay yura makani. Jihada gitjek bolup dur, lap gylyçlap uruşmaly. Öwrüp gelmeli diýen gürrüň-de ýok. Ýa Resulullah, men jihady gawy görýän Allahyň ýolunda uruşmaklygy. Başga näme? We ýura mekani, ki meniň-de makam-menziletim görünsün, palany batyr, edermenligim-de görünsün. Pygamberimiz keplemedi-de, jogap bermedi. Aýaty Kuran indi, ahyryn aýy, sureýi Kehf gelipdir. Kul innema ana beşerun mislukum yuha ileýye annema ilahukum ilahu wahid. Şu ilahu wahidiň dawasy bar. La ilaha illallah. Annema ilahukum ilahu wahid. Siziň ilahyňyz bir ilah, şondan başga ilahyňyz ýok. Näme ediň onda? Femen kana yerju liqa'a rabbih. Her kim ki Allah öz Rabbine mulagat etmek ýadynda bolsa, şol iman bolmasa Allah mulagat ýok musulman dogan. Her kim ki öz Rabbine mulagat etmek ýadynda bolsa, umyt etýän bolsa, näme etsin? Felýa'mel amelen saliha. Ameli salih etsin şeriýete mutabyk. We la ýüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Öz Rabbynyň ybadatynda hiç kim şerik getirmesin diýýär. Ýa Resulallah men jihad etmäni gowy görýän, etaat daşy, ybadat şi. Allah şuny aýtýar, her kimiki öz Rabbynyň mulagatyny umyt etýärmi, ybadat etsin, ameli salyh etsin, we la ýüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Öz Rabbynyň ybadatynda, ýagny etaatynda Hiç kim şerik getirmesin diýýär. Jihad bir ibadat, bir itaat Allanyň hukmuna. Şuny fakat Allah diýip etdi Allah Taala. Ýa biziň günümiz näce bolar bilýäňmi? Bula Allah Taala şuny aýdyp durdy, namaz okyp Allanyň hukmy şuň gapdalyndan başga kişiň göwnüni görjek bolmaly däl. Men öwsün-de diýmeli däl. Sadaka bermeli Allanyň hukmy şuň gapdalyndan Halk meni öwsün diýmeli-dä. Araza tutmaly Allanyň hökmi, şyň gapdalyndan meni öwsünler diýmeli-dä. Jihad etmeli Allanyň hökmi, şyň gapdalyndan meni öwsünler diýmeli-dä. Gürrüň bermek Allanyň hökmi, şyň gapdalyndan ýürekde, ha ýürekde basyrgyly ýatan zat bi. Hiç kim dilini almaýar ahym ony. Meni öwsünler diýmeli-dä. Felýa'mel amelen saliha, ameli salyh etsin, we la ýüşrik, şirk getirmesin, bi ibadeti rabbihi, öz Rabbynyň ybadatyna, ahaden, hiç kimi. Emma biziň türkmenimiz näce bolsa günü günümiz näce bor bilýäňmi? Allah şuny aýdypdy, amel et şerigata görä, göz üçin etme. Biz günä edip göz üçin etýäs şu wagt. Biziň günümüz şeýle bolar, şeýle dämi? Günä etýä, göz üçin etýä. Ne sanap durmaýyn olary. Ne kadar günäli bar şu jamada, fakat göz üçin edilýär. Burun Peygamber aleyhisselam Deccaldan gürrüň berdi diýýär. Peygamber sallam gürrüň berende bar ahim, aslen engar, engar şu aňyrdan bir leşger kowalap gelýär. Lap diýýär, bolup durşy bar, şu leşgerden gorkup duran ýalak diýýär. Alawerde berewer. Jennetden gürrüň berende ýüzi-gözi awdalanýarmyş. Jähennemden gürrüň berse ýaňaklary gyzaryp, gözleri gyzaryp, ene oda çoýanda gyzarýar-a. Şol ýalak bolan Pygamber sallam. Pygamber sallam Deçjaldan gürrüň berdi diýýär. Onuň sahabalar diýýär, biz diýýär, baglyň arma gözüni ki gelýän näde şu wagt diýýär. Şuja ynanypdyr haly. Şuja Pygamber sallam ynandyrypdyr şolara. Şuja juşa huruş bilen gürrüň berýärmiş. Gelýän näde şu wagt? Pygamber sallam ene hajizuhu. Şu wagt gelse men özüm tarap diýdi Pygamber sallam. Şu wagt men bar, men gelsem men özüm tarap. Ýöne bir zat bar, mundan harap kürendiräk meniň ummatyma. Näme ýa Resulallah? Riýa diýdi. Göz üçin. O zaman şu la ilaha illallah diýen Allahdan başga ilah ýok. Ýöne hiç bir zady amel edip göz üçin etmeli. Hudaý saklasyn ol adamyň günämi bolar ki günä edip göz üçin etdi. Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu anhu Peygamber sallam gabrynyň ýanynda aglap otyrdy. Faruk Azam gelipdir, nädip aglaýaň? Nädip aglaýaň? Onda şu gabryň ýanynda men bir zat eşitdim, şu meni aglatýar diýipdi. Näme eşitdiň meger? Onda Pygamber aýtdy-da, Inni ýesira riýa şirkun. Eý, entejik göz üçin edilýäni şirk diýipdi. Entejik göz üçin edilýän, men şu aglatýar, şu meni aglatýar diýipdi. O şoňalara şuny aglapdyr. Näme diýip? Şonda Pygamberiň mekdebinde La ilaha illallah düşünipdirler. Hazreti Hanzala radıyallahu anh aýtýar. Pygamber ýanydyk diýýär. Jennetden jähennemden gürrüň boldy. Pygamberimiz gawy açyklap aýtdy, dünýe näme, ahyret näme. Hakykat bize belli boldy diýýär. Gözlerden ýaş geldi, ýürekler ýumşady. Şondan diýýär, öe diýýär, öýe çykyp gaýtdyk diýýär hany. Bir halat bilen, imany bilen. Öýe geldik diýýär. Ol zenana, oglan, uşak, pytadan ýapyşyp otyr, otandan tutup otyr. O boldy bu gürrüň, birden-de gürrüň, bu gülmäge bardy, birden öňki halat gitdi diýýär ýürekden diýýär. Birden-de mütewejje boldy diýýär. Daňa galyp, Hanzala, Sen munafyk bolupdyrsyň diýdim diýýär. Şeý diýýärkä gu öýden çykyp gaýtdym diýýär. Hanzala munafyk bolupdyr, Hanzala munafyk bolupdyr. Öwden Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu geldi. Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Nirä? Hanzala munafyk bolupdyr diýdim diýýär. Näme diýýäň? Ol näme diýýäniň ýok, şeýle pygamberyň ýanynda gözümizi ýaşyny döküp otyrys. Ýürek ýumşaýar, dünýeden ýürek sowuýar. Gülme zat ýok, aglap otyrys. Pygamberyň ýanyna gelemizde Gaýtdykmy, öýe geldikmi? Indi hemme zat ýatdan çykýar, öňki halat ýok diýdi. Ony Siddik diýdi, men şeýle bolýan diýdi. Olar gorkupdyrlar. Şu la ilaha illallaha ters dursaň, yzy ne? Riýa barýar, şirke barýar, çeşmem çeşmiye barýar. Bagyşlaň ha, yzy munafygyýete barýar şoň. Küreklilige barýar, Hudaýa dogurdyrmalylar. Bardy Pygamberimiziň ýanyna uzandy, Ýa Resulallah, biz şeýle bolýas. Pygamberimiz käde käde, hemişe bu forma ýaşap bolmaýar diýdi. Olar gorkupdyrlar şondan, fakat halaty kalbisi öwez bolanda, o bu däde amal edip göz üçin etsin ýok, fakat ýürek halaty öwez bolanda gorkupdyrlar şolar. Ozam şu la ilaha illallah Allahdan başga laýyga itaat ýok, diňe musulman dogan Allah görä bolmaklygy isleýär şu keleme. Addi bin Hatim radiyallahu anh şu da şu. Men Rabbim, biz Allahdan gaýry Rabb tutunamzak. Her kimiň aýdanyny Allanyň aýdanyna ters kabul etsek, şerigatyň tersine bir zat kabul etseň, o hala aýal bolsun, hala dost bolsun. Allah Kuranda açyklap aýdypdyr, Efaraaýte, gördüňmi birini diýýär Allah Taala. Kim o? Men ittahaza ilahehu hawa, bir adam bar, şo öz hawa we hewesini ilah tutunypdyr diýýär. Gördüňmi sen şony diýýär. Öz hawa we hewesi, ýagny la ilaha illallah diýýär diýýär-de. Ýagny la ilaha illa hawa we hewes bolupdyr, biri bar diýýär. Kim şo? Ol ol bir adamy ki, ýa küllen Allaha imany ýok, ýa görseň iddiaý iman etýä, küllen şerigata ters ýaşap ýör. Aý el çeksen-aý, beter gaty tutýaňam muny. Ganymat bolsa bolar diýip, şerigata ters ýaşap ýören adam, şonuň ilahy kim? Allah dä, ilah hawa we nefs şoň. Şu keleme musulman dogan hemişe öňde duş. Zol öňe aýlanýar şu. Şuňa görä ýaşamaklyk maksat. Eger şu keleme zendegi gelse, o zaman näme bolýar bilýäňmi? O zaman bolup berşinden narza bolýar. Yani biziňkinen bäş wagt namaz okaýar. Bolar ganymat bolsa. Sahabala meýdany jihada gidip ýene gorkup durupdyrlar. Amel edip şerigata görä ýene gorkup durupdyrlar. Tefsir Kabirde bir zat okydym, beter hatarnak zat. Sahabala munafyklykdan beter gorkupdyrlar. Munafyklyk ýaly näme bar? Duruwi der amel ýa duruwi der etigat. Ýürege basyrgyl duran zat. Ony Allah bilýär ýürekde näme barlygyny. Emma amelde duruwy bolsa, Allah Taala şu amel kabul etmeýär musulmanlygy. Sahabe tefsiri Kabuli rowaýat edipdir. Pygamber sallam bir gün menbere mindi diýýär. Metjit garkyldap doly. 30 neferiň adyny tutdy diýýär Pygamber sallam. Falany ogly falany çyk, sen munafyk. Falany ogly falany çyk, sen munafyk. Sahabalaryň lap sykylandyr şony sahabalar bilýäňmi? Reňk pet galan näde sahabalarda meň adym tutamasyn, meň adym tutamasyn. Şondan üçin Hazreti Huzeýfe razyýallahu anhuny Faruk Azam çagyrýar, bärik gel diýip diýýär. O razdar Resulullah. Pygamber sallam oňa bar ahyrçy tamam 300 nefer munafygyň şu ummatda dörejegini, atasynyň adyny, taýfasynyň adyny, hemme zadyny aýdypdyr diýýär. Gel bärik diýip diýýär, näme? Galanyň ady gerekge, men şoň içinde barmy diýip diýýär. Şu Faruk Azam gorkupdyr musulman dogan. Nämeden? Munafyklykdan gorkupdyr. Wagtyky zendigi la ilaha illallah görä bolmasa, musulman dogan şoň yzy riýa ýazýar. Çeşmem çeşmeye ýazýar. Yzyndan şoň işe görä hatar ýaty. Erte kyýamat güni awal başdan üç neferden hesap kitap alacak diýýär. Üç neferde belki üç däne guruhdan. Mowlana Zekeriýa rahmetullahi aleyh Sahabe fezailsede kaç şey diýipdir. Üç neferiň gürrüňde üç däne jemaat diýipdir. Biri şehitler geljekdi. Şu dünýede palan şehit, palan şehit, palan şehit. O biri ahun, molla, ulamalar geljek. Bir tep durlar küllen. O bir tarapdan, bir tarapdan sahylar geljek diýip, palan sahy, palan sahy. Üç däne on okan sep gurlupdyr. Awal şehitler çagyryljak. Allah Taala beren nygmatlaryny ýatlajak. Näme etdiň? Ýeke-ýeke jogap berjekler. Ýa Allah, sen üçin janymyzy berdik. Meýdana gitdik. Deşik-deşik etdiler. Oglan-uşakdan geçdik. Hemme zady berdik. Allah tarapyndan aýryljak. Ýalan allaýaň. Näme diýip? Sen-ä göz üçin etdiň. Palany batyr diýdirjek bolup gitdiň. Ýürekdäki bar oglan zat. Wada Allahdan üçin edilen iş. Zahyry jahat, malyňdan, janyňdan zena alanyňda geçip gidipdir-a. Emma ýürekde Hudaý üçin näme etdik? Allah kabul etmeýär. Fesuhibe ala wejhihi hatta ulqiya finnar. Ýüzüni aýagyndan tutup süýräp, düňderip jähenneme oklajak onda. Şonda biz-de bärde durarys. Huda doga et, biz bärde duraýly şonda ýöne. Türkmen diýer, niýetiň dogry bolsun diýer, ýüregiň dogry bolsun diýer. Ýüregiň dogry bolsun diýen baba şu şeý. Ýüregiň dogry bolsun diýeni şerigata görä amal et-de niýetiň sapla diýip aýtdygyş. Neýinki günä edip ýa namaz ýok, namaz jemaat ýok, zikir ýok, tilawat ýok, hijap ýok, mährem namährem ýok. Ýüregiň dogry bolsun. El çek bu boş gürrüňden. Ýüregiň dogry bolsun diýen näme gürrüň şeý? Şehidi getiripdirler. Ýüregi dogry dämişdik ýene. Ahun molla karylar-da sepejekler soň. Doga-da şondan bolmaýar. Hawa, men saňa ylym berjek diýip, ylym berdim diýip aýtjakdy Allah Taala. Hemme seň agzyň we dawaty nädekem, sylag, hormat, o hafyz gelipdir, falan gelipdir, ahun gelipdir, kary gelipdir. Näme etdiň sen? Ony men gürrüň berdim. Aýtdym, diýdim, öwretdim. Ýeke-ýekeden soraljak-ha. Ýeke-ýekeden Allah jogap berjekle. Allah Taala aýtjak diýip, sen ýalan alýaň. Sen-ä dilewar diýdirjek bolup gürrüň berdiň. Alym diýdirjek bolduň, kary diýdirjek bolduň. Onda sen dünýede saňa diýdiler, Fesuhibe ala wejhihi. Aýagyndan süýräp, ýüzüne düňderip jähenneme oklajak. Ondan soň sonra ýaňky tahylara getirjek. O-da ine şo mamla. Näme etdiňiz? Men size şu kadar mal berdim. Halk sizi gene eliňizi gözleýän boldy. Sizden dileýän boldy. Siz şu wagt gani bolduňyz. Siz halka baş bolduňyz. Näme etdiňiz? Ýa Allah, her bir köpri boldy, mesjit boldy, her näme boldy. Ýa Allah, berdik-de, berip berdik. Allah tarapyndan ediljek ýalan alýaňyz. Kim üçin etdiňiz? Siz-ä sahy berjek bolduňyz. Onda diýdiler, Wesselam. Düňderip jähenneme okanjak. Ondan soňra hesap kitap başlajak diýýär. Göz üçin edilen adamdan hesap kitaby ýok ýani ştada. O zaman şu la ilaha illallah la ýok, ilaha ilah ýok illallah Allahdan başga. Hulasa jümle şi. Allahdan başga ilah tutulmak, to bende ýa Allahdan başga laýyk ibadat ýok diýdik-de. Ýöne Allaha bende bolmaly diýip aýtdygy. Tu bende ani ki der bende ani diýip. Kime bentden? Aýala bentmiň Allanyň aýdanyň tersine? Dosa bentmiň Allanyň aýdanyň tersine? Dost gelýär toýa gideýli. Niräň toýy? Palanyň toýy. Islami toý. Ýör la ilaha illallah Alladan başga laýyk itaat ýok. Muň diýenine deňe Allaň diýenine etdiň. Ýör gideýli. Emma dostuň aýdan Allaň aýdanyna ters. La ilaha Illa nefs, illa dost, illa aýal, illa hemsaýa, illa il, illa halk. Aýlanýar şu musulman dogan. Ýa şirki asgar bolar, amal küllen batyl bolar. Ony Allah bilmeli ýürekdäki ýatan zat. Ýa şirki ekber bolar, küllen iman nauzubillah küllen anynda alar. Munafyk geçmeklikden biz gorkmaly. Şundan gorkulanak. Näme? La ilahe illallah biz düşünmäýipdir. Kuranda gelýär de munafyk. Kuranda bir sure bar, mahsus munafykun diýipdir Allah Taala. Sahabeler özi näme nifakdan gorkýarlar. Munafyklardan näme gorkupdyr şolar? Emma biz gorkmaýarys şondan. Näme diýip, ola kelemäni düşünip aýdypdyrlar. Biz düşünemzok. Beter gat tutýaň. Aýy sedo çehelo ýek. Bar oky sure Nisa. Wa kad nazzala aleykum fil kitabi en iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha Fela taq'udu ma'ahum we kad nazzala aleýkum fil kitab bidun şek Allah biz şu Kuranda hökm etdik diýýär. Näme höküm ýa Allah? En iza semi'tum bir wagtda bir jelese barýaň diýýär-de. Bir toýa barýaň, bir üýşmeleňe barýaň. Birden ne diýýär? Iza semi'tum ayatillah. O birden ne? Şerigatyň tersine aýdym, saz, gyjak, dutar, bezen, beku. Yukferu biha we yustehzeu biha, raks-u paýkuby, Allah hökmündedir, Fela te'udu ma'ahum. Şular bilen bile oturyşmaň şo zat diýipdir. Turda gaýtdy Allah Taala. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Bu gürrüň sawuldymy, afa-safa boldy, tamam, soram bir işiň bolup barsa bararsyň. Emma şu jelese ba perparja, şu jelese berja bolup barma diýýär Allah Taala. Oturmadan turda gaýt diýipdir. Otursaň näme biziň ýüregiň arassa bolmaz. Näme ahun abyta gat tutýaň muny. Allah innekum iza misluhum siz de şol ýaly diýipdir Allah Taala. Izinden Allah höküm berýär. Innallaha jami'ul munafiqin. Biýjek Allah Taala munafyklary wel kafirin, kafirleri fi nari cehenneme jemi'a hemmesini bilelikde cehenneme saljak diýipdir. Näme diýdi bilýäňmi? Şo jelesän tutýan adamlara şu jelese näme aýyp bar etjekdir, bu zatlar bolarmy? Halal bilip tutsa, Şol adamlara Allah Taala kafir diýip dur. Ýöne ýüregiň dogry bolsun-da. Ýüregiň dogry diýip-de baryp otursaň, Allah Taala munafyk diýip dur nauzubilla. Oň bir dos oglan aýdamda munda gaşyny çytdy otam. Oda diýdim, aman Allahyň gazeti ýa mukaddiýa ma diýdim. Şo tefsir görýän diýdim, bar Allaha şony diýdim. Tefsiri Kabuli. Akyp ine açyp berdim, oda ine aýat söz çelýek, Sure Nisa Inälekem ýazypdyr sadaja bir musulman, welewki ýüregi-de dogry-da bolsa, iman jaýyny ha, La ilahe illallany bilýär. Hemme zat düşünýär. Ýöne şo jelese şereket etse, şo munafyk diýipdir şo. Munafyk diýenleri cehennem ýedi tabaga, iňki etegisi innel munafikin fid derkil esfeli minen nar. Iňki etegisinde diýýär şo. Iňki eteginiň ady näme? Ha? Kim bilýär? He? Ýok. Ady ýadyma düşmän. Cehennemiň iňki etegi tabagynyň ady. Hawiýe. Ondan göňde laza bar. Bu ýehudileňki. Ondan onda Hotama. Bu mesihileňki. Iň etekisi näme? Hawiýe, munafyklaňky. Munafyk diýenler kim bila nisbet? La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Emma Allaň aýdanyna görä, şerigata görä-de ganymat bolsa bolar. Ya eyyuhellezine Ine bir gürrüň bar. Bu aýatda Allah ta şuny aýdypdyr da, siz bir jelesä barsaňyz, birden-de şeýle bolsa, turdaň gaýdyň, oturyşmaň. Ol adamyň haly näme bolar? Özi şo jelesä urlupdy, ýör gideýli. Oň haly näme bolar? Ýok, ýüregiň dogry bolsun. Näme ýüregiň dogry bolsun? Ýaňy şoga oturyp wajyp okydykda, şeýle dämi? Ýaňy şoga oturyp wajyp okyldy. Eliň bagly we nahla'u we natruku men ýefçuruk. Näme diýdigi? We nahla'u raha etjek ýa Allah. We natruku terk etjek, bizar ýa Allah. Kimden? Men ýefçuruk. Her kim saňa naferman bolsa, biz bizar ýa Allah. Bizarmyň hawa? O jumuň öýde näme işi ýanda? Hı? Musulmanmy şo? Ya eyyuhellezine amenu. Üç sade zähmet çeker musulman dogan. Biziň musulmançylygymyzda şoň üçin kemçilik bar. Biziň mu'min bolup, biziň musulmanlygymyzda gürrüň ýok ha. Mu'min bolup ýaşamak gürrüň. Mu'min diýenleri günäkärçilikde gezmeýär. Musulman bilen mu'min fark etýär. Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat diýýän-ä. Şu musulman bilen mu'min fark etýär. Musulman diýenler musulman, musulman. Ýöne yslama görä-de inkar ýok. Ýöne gatym-garym, mahyr-muhyr gezip ýör, musulman şo. Mu'min diýenleri günäkärçilikde gezmeýär. Günä etmeýän ne? Günä etdim, ýa Alla bagyşla ol maaf etdim. Bilip duha, et nefsine buýrulma edipdir. Ýa Alla maaf ede görmeli. Günäkärçilikini bilip gezýär. Günä etse-de. Ajyp bir gürrüň-a. Etekden edda bar, biz imanymyz bar diýip, Alla red edipdir nagadarlaryny. Kuranyň başlaryny bolsa ýedilenji aýat, sekizinji aýat. Wa minen nasi men yekulu amanna billah. Adamlardan bazylar bar biz Alla iman getirdik. Wa bil ýewmil ahir biz kyýamata iman getirdik. Alla näme diýýär? Wa ma hum bi mu'minin. Imany ýok bulaň diýýär. Etekden edda, depeden red edilipdi. Qalatil a'rabu amanna. Arabiler düzdäki gelip biz iman getirdik diýip aýtdylar diýýär. Kul lem tu'minu, aýt eý Resulullah Huda şolara siz iman getireňzok, welakin kulu eslemne, musulman-a bolduk biz. Yslam, la ilahe illallah Muhammed dile gelipdir. Kabul etýär diýipdir. We lemma yedhulul imanu fi kulubikum, heniz iman ýüregiňize jaýlaşan aslynda diýýär Allah Taala. Ya eyyuhar rasul, eý Resulullah, la yahzunkellezine yusari'un fil kufr. Ol adamlar ki kufra naşükriye garşy beter ýorganyp tizden gitýär, olar sen nahar etmesin. Kim ola? Minellezine kalu amenna bi efwahihim. Ol bir adamlar ki dilleri bilen aýtýarlar, agyrlary bilen biz iman getirdik. We lem tu'min kulubuhum. Ýürekleri iman getirenok diýýär. Pes şu kelemäň tagazasy bar musulman dogan. Onda Allah näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, la tettehidul ýehuda wen nasara awliýa. Ýehudiler bilen mesihi bilen dost tutunmaň. Ýehudiler bilen oturyşmaň, dost bolmaň. Ýehudi, sen şu wagt ýehudi gördüňmi? Sen gördüňmi ýehudi? Ýehudi, ýehudi öýde otyr. Telewizion haram diýdigiň dä-ha. Dogry istifade bolmaly ýaly. Jumuk butperestlik edipdir, musulman öýde goýupdyr. Odam-da zendigiýe hoşşy gelmeli. O taç kökeligi heleýler, köller ýaly men aýdyp bermäýin-ä yzyny. Dil almaly zatly däl-ä. Gaýgysyz köpçege ýaplanyp, Heý, goý sözüňi, çyk ura! Oglan eline howp görýär-hä. Ýa, şuny gözlejek. Ogul, o şuny çykarmaly ha aslynda. Şuny çykarmaly öýden? Ýok, oglan çykarýar öýden. Goý sözüňi diýýär. Näme? Şuny gözlejek. Kimi gözlejek? Kafir gözlejek. Olam näme musulman ahim? Ýok musulman dogan. Şu la ilaha illallah we üstad zähmet çekelim men gürrüň hulasy deýin. La ilaha illallah Muhammed Resulullah düşünmeklige zähmet çekeýli. Ikilenjiden namazy üçin okajak bolaýly. Üçlenjiden Kur'an düşünjek bolaýly. Terjime farsi ehli sünnet alyň. O Kur'an kitaby tefekkür şey. Afela taqilun akl etmeýäňmi? Oýlan şu Kur'an. Biz üçin gelipdir daş. Eger inşallah şey iş etsek, dünýä ahyret abat bolar. Ýöne bir zat bar wada, bir aýdan gürrüňim bar. Allah taala kemini kemçiligimi maaf etsin. Fakat halada teoriýa düşünýäň-de bir zady. Hä, şeýle uşy. Indi şuny etjek bolsaň näme gerek? Kuwwatly iman gerek. O tozan bar şoň ýerinde. Howwa, al, wal sen la ilahe illallah sen şu ýahjak bol. Meň Rabbym Allah diýip Allah bar ýahjak bol. Öwünçä şu öýden tozan turýar. Biziň ene-atamyz, aý ogul ganymat bolsaň bolar. Biziň sallançagymyz urýarlar şeýdip urýar. Oguljygym gawy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn. Bilýäň, size biz urypdyrlar. Näme işiň bar? Ganymat bolsa bolar. Şol ene-atamyz şeý diýýär-de, bilýäň. Allah kasam içipdir we wal asr, kasam bolsun ikindä. Innel insane lefi husr. Bişek ýeriň ýüzünde her nähili insan bolsa betbagt. Betbagt üçin illa men iman getiripdirler. Amal edipdirler, boldumy? Özüň bendegiň boldumy? Oguljygym özüň bolsaň bolar. Halk bilen işiň bolmasyn. Bizi şopar urypdyrlar ha. Emma Allah kasam içipdir, bolmaýar diýipdir. Wa tawasaw bil hak. Dogryny aýtmaly kime? Egri edip duran adama. Wa tawasaw bis sabr. Gaýym dur diýmeli kime? Dogry edip duran adama. Wa tawasaw bil hakka wa tawasaw bis sabr. Her kim wezipesi şeý. Eý berader şurda 40 farz aýny ýat bil, her kişi ýat bilse ahyryn abat bil, 7 iman, 5 yslam, 12 farz namaz, 3 gusul hem taharet hem teýün 4 bil. Ikide de emr ma'ruf nehy münker işleri, ýagşa çagyrmak, ýamana gaýtarmak hemme je musulmanyň wezipesi. Otam weze sözüň gysgasy bize Allah Taala iki däne wezipe beripdir wal asyrda. Bir iman, amal, bendegi we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr namaýendegi. Onam şu teblige gitmeli, dört aý gitmeli diýenler, oglan şoň aç goýup gitmelidik de. O birini juşy guruşy bilen oglan şoň aç goýup gitse, on jemaat tebligiň hesabyna goýmaly da. Ymam, ymam bolanda ymam ýalňyşýar. Ymam ýalňyşypdyr-da, ymam Kurany üýtgetdi diýmeýärler ki, bu jemaat tebligiň biri ýalňyşypdyr, bir musulman ýalňyşypdyr-da, ony yslamyň adyna goýup bolmaýar, ony jemaat tebligiň adyna goýup bolmaýar. Biri ýalňyşypdyr-da musulman dogan. Emma her kim äwwelki pursat, oňça üç günden datdan görüň. Üç gün, üç gün. Dört aý äwweli pursat çykmaly musulman dogan Allahyň ýolunda. Näme diýip? Şu dört zat wujuda gelmeli. Iman Allahdan kän eşitmeli. Amallar dogrulamaly. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Emr maruf nehy münker wezifäni näme etmeli? Gawy suratda inşallah taala amal etmeli. Näce inşallah taala? Doga edeli öz hakymyzda, oglanşamyz hakynda, daş töwerek hakynda, şu külli türkmen hakynda. Eger şu biz türkmen düzeljek bolsak bara, biz türkmen musulman düzeljek bolsak, biz eger amal etsek, amal edip de bara hem tebliğ etsek, inşallah taala şu beter muasser bolar. Amal bilen kökezeýli İslamy Kurany. Allah Teala hemmämize towfik bersin. Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Sallallahu ala Muhammed ve ala Muhammed. Fi dunya hasene, fil ahireti hasene. Kulubena mağfirete edin ve hablen. Maaf edin, kän wagtyňyzy aldym. Bilýärsiňiz. Gatanaga.